Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşsyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede aşýar. Şugun watanymyzyň mukaddes garaşsydygynyň 29 ýyllyk bayramçylarynyň öňe serasynda hormatly prezident Bada Gurbanyguly Berdimuhammedowyň ýol başlygyny güni video aratnaş arkaly Türkmenistanyň halk maksadynyň mejlisi geçirildi. Pederlemeden asaly desturlaryny, milli jemgyýetimiň demokratik ýürelgelerini, hem gadymy halk häkimlik täplerini esaslanýan umumy milli maksadyny gün tertibine döwlet durmuşyna degişli möhüm meseleler ýerdirildi. Olaň öňünçiligi ýurdumyň mundan belekde sağlaşykly üsüşini, halkymyzyň abadan we bagtyar durmuşyny üpçüneder. bilen hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň halk maslahatynyň sanly video aragatnaş arkaly geçirilýän mejlisine gatnaşmak üçin Oğuzhan Köşkler toplumundan paýtagtymyzyň merkezi künjeginde yerleşýän we şäkeriň Dürewap desgarlary bilen bir bitegi binagarlyk sazlaşygyny emele getirýän Ruhyet Köşküne tarap ugrady. Şeýlelikde ýurdumyzda arkada prezidentimiziň başlangyjy boýunça ýaýbanlandyrylan özgertmeler, demokratik ýürelgeleri hil taýdan täze iterge berip, ol watanymyzyň şöhratly taryhyna möhüm tagypany ýazýar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan halk maslahatynyň sanly video aragatnaş arkaly geçirilýän ýeri bolan Ruhyet Köşküne geldi. Bu ýerde mehriban arkadagymyz Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine gatnaşdy. İyi vatandaşlar, hormatly adamlar, biz şuň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watan mukaddes garaşsynyň 29 ýyllyk bayramy öňýanyna merdan ata babalarymyzyň asly ýürelgelerini hemde jemgyýetimiziň demokratik kadrlaryna ýerip halk häkimetiniň gadymy täpleri esasynda döwlet durmuşyna degişli möhüm mesele arat maslahatlaşmak üçin Türkmenistan halk maslahatynyň mejlisini geçirýär. Halk maslahatynyň mejlisine hökümet agzalary, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, ministrler hem puwdok dolanyş edarynyň syýasy partiýalaryň hemde jemgyýetçilik birleşikleriň ýol başçylary, vilayet, etraf we şäher häkimler hemde halk maslahatynyň agzalary, edara, kärhanalaryň köp sanly işgallar, il tilagly ýaşlylar, mehriban eneler, şeýle ýaşlar gatnaşýarlar. Dünýäde bolup geçýän ýagdaýlar sebäpli halk maslahatynyň şu mejlisini video aratnaş arkaly geçirýär. Şoňradan bugünkü maslahata gatnaşmak üçin Balkan, Daşoğuz, Lewap ve Mari vilayetlerin vekilleri, vilayetlerdaky Ruhyet Köşküne ahal vilayetiniň vekilleri vilayetde Aqöy binasyna Aşgabat şäheriniň vekilleri bolsa paýtagtymyzdaky Mekan Köşküne ýygnandylar. Hormatly maslahada gatnaşyjylar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisini açyk diýip aglan edýär.
adam, hormatly maslada gatnaşyjylar. İlk bilen sizin üstüňizden mehriban halkymy, jemgyýetiň hem döwletimiziň durmuşyndaky möhüm waka. Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisiň hem açylmagy şeýlem ata-atamyzyň mukaddes garaşlygyny hem 29 ýyllyk bayram bilen tüýseretden gutlaýar. Size bir can sağlık ve uli üstünlükler merdana halkımı olsa munduna belektem gülle ve şuem bağıtyalık arzu ediyor. Türkmenistan bir taraflığın mekaniyip ıglan edilen yılla geçirilen halk maslahaty bir kara vatanımızın sene yazılısını hem altın harflerle yazılar. Mesela bilişiniz yani geçirilen halk maslahatının meclisinde biz yurdumuzda konstitusyon özgürtmelerin teyze tapılın hem bağdalığı verdik. Garaşlı vatanımızın esadı kanuni kemleştirmek boyunca başlamamızı öne sürdük. Özgürtmelerin başmakta değil. Cemiyetiň hem döwletiň iň ýokary gymmatly bolan adama, onuň hem behgitlerine hyzmat edýän ýokary wekilçilik edaralaryň halk maslahatatynyň we mejlisiň işini kämilleşdirmek hemde kanun çykarajy edaralaryň hem iki palataly guruluşyny döretmek. Demokratik institutlaryň hem işini täze derece çykarmak bolup durýar. Hormatly maslahada gatnaşyjylar. Siz maslahatyň gün tertibi we onu seredecek mesele bilen tanışaňyz. Bir resmi namalar sizde bar. Gün tertibine ödürlenen meseleler we resmi namalar boýunça teklipleriniz ýa-da bellikleriniz barmy? Ýok. Ýokmy? Onu halk maslahatyň mejlisiň gün tertibini tasdikleýär. Hormatly halk maslahatynyň agzalary, hormatly ýaşullar, hormatly adamlar. Netip bolsa biz ýene-de sanjy günden milli senamyzda aýraty möhüm orny eýleýän baş bayramymyzy garaşlyk günni giňden we dawarary belläp geçer. Biz garaşlyk günni toýan bayramlarymyzyň serisi hökmünde aýratyn hem sarpa goýýar. Türkmenistan bir taraflyň mekanylyk artandyrılan ýyllar men bu hem taryhy ýani şanly wakalar, ajaýyp üstünlükler hem dawaraly garşalýar. Garaşlyk ýyllarynda ýokary hem depkinler bilen durnukly ösýän iqtisadiýetde her zaman döwleti gurmak, adaletde raýat jemgyýetini berkarar etmek, ýaşam üçin amatly şertleri döretmek urunda ýurdumyzda ägertem işler amala aşyrylar. 29 ýylyň içinde özgürtmeler hem üstünlükli durmuşy geçirmegi netijesinde ýurdumyň döwlet we jemgyýetçilik guruluşy düýüp götür özgördi. Berkara döwletimiz güllep edişiň, bagtya durmuşyň dürüjülük hem rahmetin gaýnap joşan mekanyna insan arzularyň hasyl bolýan hem ýurduny öwrüldi. Bir vatanymyz dünýäniň senatadan ösen kämil siýasy ulgamy bolan adaletli we demokratik jemgyýetde ýurtdyň derejesine çykarmak barada baş maksadymyzy amala aşyrdyk. Ýurdumyň tebiği barlyklaryny we mümkinçilikleri olarak ösen uly logistik düzümli, ýokary öndürüjülük we täze pudoklar hem de senat önümçiliklerini döretdik. Amalaşylan işlerimiz hem netijesinde raýatlaryň dünýä ölçülerine laýyk gelen ýaşy durmuş şertleriniň üpçün edildi. Bu üstünlükler mehriban halkymyzyň agzybirligi, zähmet söýürligi we ruhiyeti netijesinde gazanyldy.
Hormatly meclise gatnaşyjylar. Türkmenistan öýlaşdyk öýüşi ýoluna gadam basan ilkinji günderinden başlap halkara siyasatyna milli hemde ähli umumy behfiyetlerine nazar alyp ödünü bir tarap döwlet diýip oglan etdi. Hem hoş niyetli goňşuçuluk, bire hormat goýmak, adalatlyk hemde din hukukluk ýöreliglerini berk eýerip gelýär. Bütün dünyada ähli umumy parahatçylygy, howpsuzlyk hemde awadançylygy gönükdirilen daşary siýasaty alyp barýar. Bir tarap ýurdumyz häzir çenni dünýäniň 149 döwleti bilen diplomatik gatnaşyklary ýogly goýdy. Halkara guramalaryň 50 hem golaýynyň agzasy bolmak bilen bir gatarda halkara konwensiýalaryň şertnamalaryndır hem de beýleki köp taraply resmiýetnamalaryň hem 150'den gowragyna gatnaşýar. Birine Birleşmiş Milletler Guramasy, Ýewropa Birleşigi, garaşy döwletden arkalaşygy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, goşuşmalyk hereketi, Islam hyzmatdaşlyk guramasy ýaly Awralim halkara guramalary, Aziýa we ýuwaş ummanyň hewitlerin döwletleri orta ýakyn günnäwar Ýewropa we Amerika ýurtlaryň dürli ugrlardaky gatnaşyklaryny pogtolandyrmak aýratyn ähmiýet berýär. Türkmenistan Birleşmiş Milletler Guramasynyň durmukly düşme maksatlaryna amala aşynmak hem öz münasip goşundyny goşýar. Bir guramanyň baş Assambleýasynyň mejlislerinde halkara forumlaryna, suw, energetika we ulug diplomatiýa öňe sürýän başlanýşlarymyz dünýä bileşigini garaş ýoluna bolan anlamyny barha hem ýoklanýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş Assambleýasynyň 70-nji mejlisinde 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ananşmak ýyly baradaky kararnamaň kabul edilmegi, parahatçylyk we dostuň bir kara bolmak ugrundaky tagallalarymyzy bütün dünýä äşkar edip bir tarap Türkmenistanyň awaryny has artdyrýan taryhy waka öwrüldi. Atawatanyň hemişelik bir taraplyň 20 ýaşlyk şanly bayramy giňden hem dawarly belenýän ýylyna Berkara döwletiniň Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisiň başlygynyň orundaşaryna saýlanmagy ýurdumyzda oňyn bir tarap ýöreliglerini, parahatçylyk tüýjüligi, hoş niyetli goňşuçylygy we giň halkara hyzmatdaşlygyna esaslanan daşary siýasat onuň ýokary mawra eýe bolanyň ýender hem aýdyň mysallary. Ýurdumyzyň bütün dünýä fewda guramasynyň synçly dem derejesine ýoğunmak bolsa, milli iqtisadymyzyň sağlaşyk ösüşini daşary fewda gatnaşyklaryna eýilýän hem orunyň berkimegini, köp taraply hyzmatdaşyň giňelmegi, daşary ýurt maýa goýumlaryny giňden hem çekmegi upçun edýär. Şeýle. Geljek hem täzirçilik we fewda strategiýasyny işrap taýýarlamakda hem de üstünlükli durmuşa geçirmekde bir derejäniň uly ähmiýeti bar. Bir hemişelik bir tarap hukuk ýagdaýymyzda geosiýasy, geoiqtisady şertlerinde ýa-da uly sistemde adam mümkinçiliklerine daýanyp garaşsyz bir tarap watanymyzy dünýäniň sena taýdan ösen döwletden birine hormatly adamlar öwürdik. Şoňa görä bir netip bolsa, şu ýylyň dekabr aýyna ölen mühim senany Türkmenistanyň hemişelik bir taraplaryň halkara derejesinde aqrar edilen şany 20 ýaşlyk bayramy giňden belli geçer. Hormatly adamlar, 2020-nji ýylda dünýäde ölen ýiti koronavirus hem giňden ýaýrady. Bir yokonç
ähli döwletlerin iqtisadiyetine yaramaz täsirini getirdi. Dünyada dowam eden bu çılsyramly mali iqtisadi şertleri aramazdan yurdumuz iqtisadiyetinin durluk ösmegini gazandyk. Köp meşhurdaki mali hem serişlerimizi ihtiyaçta saklamagy başardyk. Yurdumuzu ösürmek hem beş üçün maksatnamasyny bir geçen yıl geçiren halk maksadyny tatbikladyk. Şoňra da häzirki kynçylykly şertlerde bir maksatnamany dogry meşhurny ýerine ýetirmek üçin ähli çäreleri görmelidir. Esasy maliýe guralymyz bolan döwlet büdjetine serişlerine gelip goşmagyny üpçün etmeliler. Sebäbi amanaslan ýaşar durmuş orly maýym goýumlarynyň aglabasy döwlet büdjetiniň hasabyna ýerine ýetirilýär. Biz döwlet büdjetiniň serişleriniň 70 götürümde hem gowragyny duruş maksatdan ugry gönükdirýär. Vilayatlarda oğulların, şäherçileriň, etraplardaky şäherleriň, etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaş durmuş şertlerini özgörtmek boýunça işleri köp mali serişlerini harçlaýar. Gelecek ýyl hem döwlet büdjetiniň hasabyna vilayatlarda hem de paýtagtymyzda maýyplar hem golawamaýataş raýatlar üçin hem ýaşaş jaýlaryny gurmagy dowam eder. Döwrüň talaplaryna laýykly hem bank hyzmatlary ösýär. Hazaplaşyklaryň tiýirligini, serişleriň dolanşygyny şartlandyrmak maksady bilen bank ulgamyna elektron tölegler ulgamyna girimi giňelýär. Biz gelecekde mali iqtisadi, bank, qarz işlerini düýpli tezelmek bilen iqtisadi öwretmeli, oýlanşykly dowam etmelidir. Iqtisadiyetimiň önümçilik maksat dogrulyny ösürmäge gönükdiren qarz serişleriň meşhurlaryny artdyrmalydyr. Kiçi önümçilikleri howatlandyrmak ilat üçin qarz mali serişleriň hem meşhurlaryny köpeltmek, bank hyzmatlaryň hiň ýokulanymak boýunça işleri geçirmelidir. Qarz götürümden hem ehliyetli bolmagy, bank goýumlaryny kepillendirmek üçin hem çäreleri göz ýoňunda tutmalydyr. Raýatlarymyzyň durmuş goralygy barada hem biz hemişe alada edip gelýär. Şoňdan baglykda şöyle hem rahmet haklaryny, pensiýalary, döwlet kömek pullaryny, talip haklaryny ýokalandyrdyk. Bundan başga da döwlet büdjetinden berilen pul hem serişlerini ony bölegini, bilim, sağlyk goraýy şuglamaryny, pensiýa gazanmasyna gönükdirer. Hormatly adamlar. Türkmenistan gurýan ýurt hem kuwatly döwletdir. Ýurdumyzda amalaşylan guruluşyklar garaşy watanymyz dünýäde kuwatly ähli oglar boýunça ösýän hem döwletdiňi aýdan gorkadýar. Häzirki döwürde ýurdumyzda umumy bahasy 37 milliard Amerikan dollaryny hem köp bolan 2,5 milyona ogry ýerem deskanyň guruluşy anyp barýar. Türkmenistanyň prezidentiň ýurdumda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş iqtisadydan ösürmek hem maksatnamana laýykly şäher we owa ýerlerini ösürmek, ýurdy senatlaşdyrmak, olagla giýisk düýümlerini döretmek boýunça äger uly işler hem durmuşy geçirilýär. Aşgabat şäherine deňi taý bolmadyk. Täze ýer ýaşaýyş toplumynyň ahal vilayatyny idara ediş merkeziniň altynasy türkmen köýlüniň şäherlerini şeýleýän bir karawatamyň durly kunjoklaryny döwrewap täze owa şäherçileriň guruluşyklary ýokary diýipkinde dowam edýär. Hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň prezidentiň owa milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýylyň 1 sentýabryna ýagdaýa görä ýurdumyzda
1 milyar 765 milyon manattan hem köp meşhurda düýüplü maýa goýumlary öýleşdirildi. Hem şu döwürde 2 sağlık orta mektep 216 kilometr injenerçilik ulgamlary we dehqanlary 510 kilometr olay aragatnaşyk ulgamlary umum meýdany 792,3 ine dördür metr bolan ýaşy zada gurup ulanmaga berildi. Şunun 8 aýynda malileşdirilýän ählem çeşmelerin hasabyny milli iqtisadiyetimize gönükdiren maýa goýumlaryň meşhuri 19,9 milyard manada ýa-da jemi içerik önüm 20,4 götürümle barabar boldy. Prezident maksatnamasyna laýyklykda gelecek 2021-nji ýylda ählem çeşmelerin hasabyna maýa goýumlaryň meşhuri 37 milyard manada goloy bolar. Ne diýip maýa goýumlaryň hem hasabyna gyýanynda gaz hime toplumyny Türkmenawat hime zawodyna fosfor dökünýän önümhanany Daşoğuz welaýatyna gaz turbinany elektrik stansiýasy gurmak. Galkynjy gaz kanyň ikinji tapyryny öýleşdirmek gözeginde tutulýar. Halkara ulug geçerlilerini ösürmek goýunça Aşgabat, Türkmenawat, ýokary tyrlyk avtomobil ýolunyň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjiniň taslamalary şeýle beýlik sevtene taslamalary üstünlükli durmuşy geçirilýär. Näme şu ýerde men siziň ünsüňizi ýende bir hem mühim mesele çekmek isleýär. Bilşiňiz ýaly gurulşyk pudugyny ýokary hem depkinler bilen ösürmek üçin ilkinji nowatda enzamlar we hem ferişteler bilen üpçüne edýän senatyny ösürmek zerur bolup durýar. Şoňra da biz soňky ýyllarda ýurdumyzda aýny önümlerini durly magdan däl gurulşyk materiallaryny, gury ýelim garynlaryny we demir beton önümlerini öndüren täze önümçülükleri döretmek uly meşhurdy maýa goýumlaryny goýduk. Netijede gurulşyk materiallar senatyna önümçüligi bir näçe esse artdy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň hususy hem Pudon wekili tarapyndan Beherden we Lewak welaýatyna sement zawodlaryň ikinji nowatdakynyň gurulşyny hem alyp barýanlygyny hem mysal hökmünde görkezmek bolar. Gelecekde gurulşyk toplumyň esasy wazifeleri. Birinciden öýdümizde öndürilen gurulşyk materiallarynyň paýyny we zähmet önürjiligini artırmaktan ibaratdır. İkinciden olsa gurulşyk önümleriň bäti şokyplygyny we hirini gurulşyk işleriniň hem de toplumyň hyzmatlarynyň howpsuzlygyny ýokarlandyrmakdyr. Şoňlan birlikde gelecek ýyl üçin hem gurulşyk maksatnamasyna düýdüş girip maýa goýma maksatnamasyny taýýarlamaly. Ýurdumyzda gurulşyk pudugynyň binýadyny puktulandyrmak garaşy döwletimizde senawat, innowasion ösüş strategiýasynyň mühim bölegi bolup durýar. Iqtisadiýetimizi diversifikasiýa ýolu bilen ösürüm hem çäklerini daşary ýurtlardan getirilen haritanyň orny tutýan önümleri öýdümizde öndürmek, eksport haritanyň meşhurlaryny artdyrmak, elektron senawatyny döretmek, döwlet maksatnamalary hem üstünlükli amalla aşyrýar. Biz hem ýa-ni ýakynda hem owu gyzyk ýurdu bolan Türkmenistanyň häzirki döwürde elektron tehnikalaryny şo zanna kompýuterler öňürýändigini buýsan şuna hem aýdyp bilýär. Hormatly adamlar. Erki döwürde biziň öňümizde ýurdumyzyň durunlyş çäk gurulşyny kämilleşdirmek bilen birlikde şäher owanyň arasyndaky tapawdy aradan aýyrmak ýaly mühim wazifeler durýar. Türkmenistanyň mejlisi, welaýatlaryň häkimleri, ministrlikler pudak donanşyklary bilen birlikde
Vilayetlerin durunluş şäk guruluşyny kämilleşdirmek, şäherleşmeýäniň gerimini giňeltmek hem de ýylatly ýerleri toplumdan durmukly meýillamalaşdyrmak hem dolandyrmak üçin mümkinçilikleri artdyrmak boýunça mundan belakdan degişli işleri hem geçirmeliler. Hormatly maslahaty gatnaşyjylar. Iqtisadyň netijeli ösüşi önümçüligi, innowasion tehnologiýalaryň ornaşdyrma bilen bir bagly. Alam tehnologiýalar önüm kiýin beýati şokyply bolmagyny, zähmet önürjiligini, önümçülüň umumy netijelerini ýokalandyrmaga, zähmet şertlerini golandyrmaga da ýardam edýär. Bu urda ilkinji nowatda Newitqa toplumynyň işini kämilleşdirmek, bunyň önümçülük we serişde kuwwatyny berkitmek, ýokary hem derejeli hünärmenleri taýýarlamak. Almy balag hem işden döwrüň talabyna laýyk gurmak goýunça köp işler amala aşdyrylýar. Ol ýogadarot çiýmanyň, ol hem gorlaryna eýe bolan ýurdumyzda Newitqanyň gady düýpli hem taýýarlamaga ýürütürestirilen täze hem önümçülükler döredilýär. Türkmen Enerji serişlerini hem dünýä bazarlaryna hem çykarmak, eksport uğurlary hem köpeldilýär. Näşonla birlikde Türkmenistan, Awganistan, Pakistan gaz geçirjisiniň merkezi garawynda ýylla barp 2 milliard kub metre tebiýe gazy gysyjy desganyň hem guruluş işleri şartlandyrmalydyr. Hormatly adamlar, biz hem dokma senatynyň önümçülük bünýadyny hem ýygydyr, döwrap ýagdaýa getirýär. Ýokary tehnologiýaly kärhanalaryň döredilmegi, ony meşhurda maýem goýumlary gönükdirýär. Şoň netijesinde içerik hem daşarky bazarlar dürli görnüş önüne hem çykarmak ýoly goýulýar. Bu dokma önümleri dünýäniň 10 ölçem ýurduna eksport edilýär. Kaka we Babadaýhan etraplarynaky täze dokma toplumlaryň hem ýakyn wagtda ulanmaga birimle bilen hem pulyň önümçülük kuwwaty hasem artar. Hormatly adamlar, garaşy döwletimiz senaat taýdan ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirmekde hem elektrik energetika pulyna mühim orun degişdirdi. Şoňa biz ýakyn geljekde energetika senatynyň kuwwatyny hassa artdyrar. Önümçülükden durmuş maksady desgalar elektrik energiýasyny böktünçüleme üpçün etmek üçin toplumda işler amala aşarar. Ýurdumyzyň sewitlerine döwrap gaz, turbin, elektrik stansiýalardyr geçirjileri, paýlajem beketler gurulýar. Aşgabat şäheriniň vilayet merkezleriň ýerem şäherleriň we ýylatly ýerleriň energiýa hem üçinçilik ulgamlary ýygylar hem täzelenýär. Biz gün boýam ýer energiýasyny hem peýdalanmagyň mümkinçiliklerini hem gözegünde tutýar. Alternativ Türkmen köýüniň sewitini 2019-2025 ýyllarda öýleşdirmek hem konsepsiýasyna laýyklykda bu ýerde gurulýan döwrewap owa we desgalar gün we ýer elektrik stansiýasynyň hasabyna energiýa bilen üpçün ediler. Ýurdumyzyň için energiýa halkasyny döretmek we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçiriji ulgamyny gurmak boýunça işler hem dowam eder. Hormatly adamlar, durmuşa geçirilen logistika strategiýamyz göz başyny gadymyetden alyp gaýdýar. Türkmenistanyň şäher hem döwürlerde beýik ýüpek ýolunyň mühim bölegi bolup halklar hem aklimlary birleşdirdiler. Bu ýagdaý günnoň hem günwataryň arasyndaky gatnaşyklary ösdürmekde ören hem uly ähmiýetli eýe bolýar. Ýurdumyzyň geografiýa taýdan amatem ýerleşmegi ýokary hem depinde sen beýatysy ukyp uly makro düdümini döretmek giň hem mümkinçilikler açýar. Ýa-da deňiz, awtomobil, demir ýol, howa hem turwa geçiriji halkara multimodal logistika tassamalar amala aşdyrylýar. Özbekistan, Türkmenistan, Iran, Oman
Oğuzistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Gruziya, Türkiye uluk hem geçerlileri hakkında kalalaşıklarını kazanmağı sebepler ve aklayımlar çağrına katnaşıkları ösürmeğe yakın vakti giyin hem mümkünçülükleri döreder. Herkes edilen Türkmenistan, Xitay hem de kuruluşu devam eden Türkmenistan, Oğuzistan, Pakistan, Hindistan halkara gar geçiricileri hem turva geçirici logistika hem düğüm halkası olup hizmet eder. Avtolog, logistikanın hem ösmeğine karşı devletimizde kurulan hiyadaki zaman avtomobil yolları, Sozanlı, Aşgabat, Qaravuma, Daşoğlu, Türkmenbaşı, Aşgabat, Farab yolları hem ehemmiyetlidir. Bu yollar, yolun hem seviyetin belki devletin eğer ulu iktisadi mümkünçülüklerinden neticeli faydalanmaya da yardım eder. Hormatly adamlar. Biz hem daşary iktisadi stratejiyamyzda daşaýut maýa goýumlaryň hem çekilmegine, sewda gatnaşyklaryň hem ösürilmegine ol üns berýär. Näsiň bilşiňiz ýa Türkmenistan bütün dünýä sewda guramasyna synçyň derejesine eýe boldy. Bu bolsa önümçülüğini ösürmek, eksportuna meşgullerini arttırmak, bazı gatnaşyklaryny özgörtmelerin durnukda ösüşini üpçün etmek için täze mümkünçülükleri dörediýär. Ýurdumyzyň bäti okuylygyny ýokalanmagy milli iqtisadiýatyň depkini ösmegine de ýardam edýär. Hormatly halk maksadyna gatnaşyjylar. Hocalygyny hem dolandyrma hem özgörtmegi kämilleşdirmek, bazı gatnaşyklaryny ornaşdyrmak maksady bilen giň hem gerimli işler alınıp bardy. Netijede buğday mekany bolan berkarar döwletimizde şuna gallaşy daýhanlarymyz watana 1.400.000 tondan hem köp goşgursak hem buğdaýy taşyrdy. Bir ajaýyp netijeler ýurdumyzyň rahmetli ýer daýhanlarynyň garaşy watanymyz hemişe bir taraply çärek asylyk hem şany bayramy münafik sowudydyr. Berkara watanymyz o gojalygy innovatsion şöhretler oýlap tapyşdylar. Täze bazarlary döretmäge mümkünçilik berýän ýokary tehnologiýalar hem puda görmek ugrunda uly işlerim barly we alınıp barlýar. Biz o hojalygyny rahmet önürjüligini ýokarlandyrmak, pudaň durnukda ösüşini üpçün etmek üçin ilkinji nowatda sany ulgamlaryň çögütlerinden netijeli peýdalanmalydyr. O hojalyk ekenleriň hem hasyny ýokarlandyrmak, tohumçylyk seçki işlerine talaba laýyk alyp barmak üçin önümçülük innovatsion tehnologiýalary ornaşdyrma, umuman pudukda geçirilen özgörtmeleri dowam etmeliler. Neçerkim bazıları özümüzde öndürýän önümler bilen dowal hem üpçün etmeliler. Muňa üçin yer almany, gök bakşamy beýlik owgazyk ekenleriň hem meýdanlaryny giňeltmeliler. Et süýtem önümden öndürýän hem meşgullygyny artdyrmaly. Bir tokoýlar hem de öwür meýdanlaryny dikeltmek hem hayvanat dünýäniň köp durulugyny hem öwrenmek we gorap saklamak usulyny işläp hem düzmeliler. Howanyň üýtgen şertlerine hazır hem deňiň biologik durulugyny öwrenmek we gorap saklamak goýunça alymy baýlak işlerine çartlandyrmalydyr. Ýurdumy alymy baýlak institutlary gowatçanyň däneli we gök bakça ekenleriň meyveli bağlarım hem de böyle kovuzluk emeklerinden ýokary hasylly yetişýän keserlere durnukly täze görnüşlerini döretmeliler. Önümçü hem ýerleri ornaşdyrmalylar. Ne şeýle hem vilayetleriň toprak howa şertlerine laýykda ekinleri ýerleşdirmek, ösümlikleri we hem mallary gowramak, bioteknologik usullaryny işläp taýýarlamak, iqtisadiýatymyzyň innovatsion esasy ýoly goýmagyny täze iterip berjek mühim işlerdir. Näşuňa baglyda
Senaatçıların Telekeşiri Birleşmesi kıyısa wagtyň içinde daşa yurtlardan getirilen haritaların orduny tutýan öýrümleri öndürýän kiçik orta we iri kärhanalary gurmagy maksatnamasyny iýdigderli tezjerip kämilleşdirip bu işte minister kabineti bilen bilelikde alıp barsa onda maksada laýyk bolar. Bu maksatnamanyň amala aşyrylmagy täze iş ornundan döretmäge ýa-da iş hem yerlerini saklap kalmagy mümkinçilik berer. Bir Aral diňleriniň meselen bir insan saglygyna därisem daşky gurşawa haýwanat dünýäniň we owu ekinleriniň yerleşdirilmegine yarama täsirini azaltmak wagtym diýiş işler, ilmi çemenişmeler we halkara taýlalaryny birleşdirmek esasyny anyp barylmagy hem aýratyn ähmiýet berýär. Hormatly adamlar. Bu aýdylanlar biziň mümkinçiliklerimiziň hemmesi däler. Aýalky wagtda çözümli ekologiýa ýagdaýynyň esasy meselelerden biri hem senaat hem durmuş ganunlary bilen hem baglylar. Onda barajy dünýä tejribe esasında ýurdumyzda ganunlary ziýansızlandyrmak, gaýtadan işlemek we ikinji derejeli maddi terişde hökmünde peýdalanak mühim wazipe bolup durýar. Şoňarada telekeçilerimiz alimler bilen arkalaşykly işläp bu meselelerini çözme uğruna ähli tagallary etmeliler. Hormatly adamlar. Men şu ýerde ählimiz üçin bir ören mühim ýende bir meselelerin üstünde durup geçmek istəyär. Yani biz dogry siýasatymyzda ýurdumyň durnukly ösmegine, dünýä aqsady giňişligine üstünlikli goşulmagyny bilim ulgamyny halkara derejesinde döwrüwak ýagdaýa getirmäge iň esasy bolsa munasip ýaşam nesilleri terbiýelemäge ören uly ähmiýet berýär. Şoňarada ýurdumyň ähli ýerlerine ýarky zaman orta ýokary okuw mekdepleri çağlar, bağlardır, dinç alış, sağalış merkezleri gurully we gurulýar. Bilim edaralaryny dograwap okuw kitaplary hemde gollanmalar bilen üpçün etmek, olara dünýä ölçegine laýyk gelýän täze tehnologiýalaryň okuw tehnik enjamlary ornaşdyrmak işlerini iýdigleri anyp barlýar. Bilimiň many, mazmuny baýlaşdyrmak hili dünýä derejesine laýyk getirmek maksady bilen faly bilim ulgamyny ösürýär. Bilim ulgamyna almaň iň soňky gazanlary we okutmaň innowasion usullary giňden ornaşdyrylýar. Alam ulgamyna sağlaşykly geçirilen düýpli özgertmeleriň netijesinde ýurdumyzyň akademik alma balag institutlaryna, ýokary okuw mekteplerine, alma tehnologiýa, almy kliniki hemde almy taslama merkezlerine, tejribe öňümçük balahanalarına, pudokla almy gurumalaryna, alma we dürüjligi hüwesli ýaşlaryň täze nesli kemala geldi. Zekiyini ýaşlarymyz nana tehnologiýalar täze sirişleri almy taýdan barlamak, energetika, biotehnologiýalar, molekulyar biologiýa, owa hojalygy, ekologiýa, genetika, maglumat aragatnaşyk ulgamlar hem wagtda netijeli işler geçirilýär. Kompýuter ýa-da zaman, lukmançylyk hemde derman sirişleriň tehnologiýalary, innowasion aqsadiýet, insan alımlary, innowasion işläp taýýalamalar ýaly ileri tutulýan hem ogullar boýunça gymmatly taslamalar amalga aşyrylýar we ilmi barlyklar geçirilýär. Bu bolsa bilim işgärleriň has netijeli işlemegine ýaşy dünýä derejesinde bilim terbiýe bermegine de giň ýol açýar. Men ýurdumyz 2019-2020 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek, prezident maksatnamasyna laýyklykda ýokary mekteplerine ýaş alymlary,
injenerleri, texnologlar ve hünermenleri tayarlamayı, kämilleşdirmeň anyk uğurlaryny ketkitlemeyi hem de burada değişen maksatnamany tayarlamayı tavsiýär. Häzirki wagtda biz iqtisadiýatymyz hem sany ulgama geçirmek goýunça hem kabul edilen maksatnamalarymyza aýratyn hem üns bermeliler. Sebäbi bizňe bir döwrüň talaby dälle, edem häzirki zaman dünýäsine giň ýol hem açýar. Döwlet we ýerli idaralaryň hyzmatlaryny elektron hem görnüşe geçirmek, dünýäniň öňünde barjy döwletler bardy. Aýtmanymyz hem biziň hymmatdaşlarymyz bilen gatnaşyklyrymyzy hem giňiltmäge mümkinçilik berer. Döwlet terişlerlerini epeti takşitlamaga, bu terişleri ýurdumuzy ösürmäge hem de durmuş meselelerini çözmäge, gönükdirmäge şert döreder. Hormatly maslahatda gatnaşyjylar. Garaşly watanly hemme tarapdan sağlaşyk ýa-ni ýurda ýurmak maksady bilen biz bir hem miniatly milli hem saglyk goruş ulgamyny döretdik. Lokmançylyk alymynyň hem tehnologiýalaryň gazananlaryny öňde barjy dünýä tejribesini ornaşdyrma arkaly ýurdumyň hem saglyk goruş ulgamyny döwrap ýagdaýa getirdik. Dünýäniň ösen döwletleri ýerem halkara gorunmalar bilen alyp baran hyzmatdaşlygymyz milli saglyk goruş ulgamynyň ösüşine oňy hem öz täsirini ýetirýär. Döwlet adam üçin diýen hem siýasatynyň esasy maksatlaryny ugralyp beden we ruhy taýdan sagdyn nesilleri terbiýelep ýetişdirmek ýaly hem halkymyzyň gadymy döwürlerinden bäri aýratyn hem ähmet berip gelýän diýaplerini hem munasip dowam edýär. Dünýä ölçeğlerine laýyk gelýän iri sport hem de açlyk sport toplumlarynyň, stadionlaryň, sport mektepleriniň ýurdumyzda ýokary hem depinler bilen ýygyny gurulyp ulanmagy hem berilýän hem siz gowy bilýärsiňiz. Hormatly maslahatda gatnaşyjylar. Kärki döwürde bütün dünýä ören ýiti COVID-19 koronavirus bilen ýüz boldy. Bu keseri dörediji ýokanjygyma giň çäklere ýarap hem başlan ilkinji günlerden ýurdumyzda adamyň immunitetiini berkitmäge ýardym eden esasy lukmançyk terişler bilen mutsuz esasy hem ýygyly üpçün etmek işi goroldy. Ýylatyň aklymymy hem dispanserizatsiýasy durmuşa geçirilýär. Adamlaryň immun derejesini ýokalanymak goýunça hem zerur çäreler amala aşyrylýar. Bir pandemiýaga garşy deskin durmuş ykdysady hem çäreleriň meýilnamasy hem tatbiklandy. Hormatly adamlar, saglyk goruş işgärlerini howslanyrmak we olaň hem güýjüni hem bu ýokanjy görüşde netijeli peýdalamak hem häzirki döwürde bir mühim hem uğurlaryň biridir. Şundan olar men şu gün saglyk goruş hem işgärlerini goşmaçy ýeňillikleri bermegi gözüňi tutmam karara da gol çekjek. Vatandaşlar, men umumman saglyk döwlet maksatnamanyň hem täze redaksiýasyny taýýarlamak hem zerur diýip hasaplaýar. Şoňra da bir degişli ýol başlaryň hem önemlerinden bu urda hem anyk hem tekliflere de garaşýar. Hormatly adamlar, biz jemgyýetimizi ösürmäň hem döwletlere hem halkara meýdan ilmi gatnaşyklary ýol hem goýmak mühim şert yok bunun halkymyň köp müň ýyllyk hem ösüşiniň taryhy tejribesiniň gadymy däplerini, ruhan medeni gymmatlyklaryny, medeni hem mirasyň giňden wagt edilmegi aýatyn ähmiýet berýär. Şöýlende şol welaýatynda medeniýet hepdeligi üstünlikli geçerli. Bir hep tarap dowam eden şäher gadymy mirasymyzyň
çeper dörejülüğün hem de milli hem medeniyetinin bayram hükmünü buysuncumuz hasta arttırdı. Nesip olsa gelecek yıl medeniyet hepteliğini Levap olayetinde geçirir. Biz kerimli dağlarımızı, öz orsu sehralarımızı, acayip deryalarımızı hem köylerimizi ayonamın neticeli peydalanmalıdır. Köpet dağın hem Köyten dağın, Summonun hem güzel cülgölerinde, Batkıya'nın Gorokhanalı hem yaylarında, Amı deryanın, Murak hem de Qaragum hem deryaların boylarında, dinler çemberkerlerini kurup adamlar siyahat edip onu dinç anmaklar için ehli şertleri düretberler. Hormatly masalada gatnaşyjylar ediýär vatandaşlar. Türkmenistanyň halk masaladynyň geçen ýyllarky mejlisinde biz halk masaladynyň hem hukuk ýagdaýyny kämilleşdirmek, şunun bağlykda esasy kanunmuzy ütkötmeler we goşmaçylar giýizmek boýunça mühim özgertmelere bagdalyga berdik. Halkara tejribesi we jemgyýetimizde gazanylan üstünlükler nazar alınıp geçirilen konstitusiyon özgertmeler ýolumyzda demokratik kadarylaryň dawranylmagydyr. Döwlet häkimetiniň aýratyn şahsy hökmünde parlament ýurdun syýasy, ykdysady we jemgyýetçilik durmuşyny halk demokratiýasyny berkarar etmeň aýrylmaz hem gurallar. Näsebebi dünýäniň çalt umumlaşan hayat kişiliklerine garaşly döwlet bolan halkara tejribesine dayanyan kanun çıkarıcı edarları hem kämilleşýär we özgerýär. Milli parlamentimizin hiltaýdan täze iki palataly guruluşynyň döredilmegi bolsa garaşly ýurdumyzy mundan hem beýlekde ösürmek hukuk binýadyny berkitmek hem döwlet häkimet edarasynyň işinin neticeli bolmagyny ýokurlanmak üçin hem oňaýly şertleri döreder. Şoň görä bir özgertmeler jemgyýetimizde ul hem gyzyklanma döretdi hem doly gollawdy eýe boldy. Şoň bilen baglykda Türkmenistanyň konstitusiýasynda ütkötmeler hem goşmaçylara girilmek hakyndaky konstitusiýon kanunyň taslamasyny taýýarlamakda konstitusiýon topor ul işleri etdi. Geçen döwrüň içinde toporuň 4 mejlisi geçirildi. Jemgyýetçilik pikirini dolam hemme tarapdan hasab almak maksady bilen halkymyz aral maslahatlaşar ýaly konstitusiýon o kanun taslamasyny köpçülikden habar beriş terişlerine berildi. Bu kanun taslaması boýunça köp sany teklipler, birlikler gelip gowuşdy. İş toporuň ýygyları geçirilen şo sanda ýurdumyzyň vilayetlerine geçirilen göç maslahatlaryna bir teklipler hemme taraplaryň seljerildi. Gelip gowuşan ähli teklipler düýüpli seljegiň netijesinde Türkmenistanyň konstitusiýasyna ütkötmeler hem goşmaçylar girilmek hakyndaky Türkmenistanyň konstitusiýon kanunyň taýýarlanan taslamasy konstitusiýon toporuň şu ýylyň awgust aýyna geçirilen 4-nji mejlisinde aral maslahatlaşylyp onuň oturnukly taslamasy halk maslahatynyň garamagyna hödürlemek karar edildi. Hormatly maslahada gatnaşyjylar. Konstitusiýon kanunyň siziň garamagyna hödürlen taslamasynda halk maslahaty kanun çykarıcı häkimetiň wezipelerini amala aşyran ýokary döwlet edaralarynyň ulgamyna goşulýar. Şu sebäple esasy kanunymyzdan bir belgili 6-njy maddany aýyrmak hem de döwlet häkimetiniň kanun çykarıcı wekilçilik edarasynyň iki palataly guruluşynyň döredilmegi bilen bagly milli parlamentimizi Türkmenistanyň milli geňeşi onun palatalaryna bolsa halk maslahaty we mejlis diýip atlanyrmak
teklif edilýär. Şonuň ýalyla taslamada parlamentin palatalaryny döretmeň hem maslahatlaryny geçirmeň, kanunlary kabul etmeň tertibi halk maslahatynyň agzalygyna we mejlisiň deputatlygyna dalaşgärleri bildirilýän talaplar hem de olaryň agtýarlyklaryny kesgitleýän kadalar beýan edilýär. Bir kadalaryň iki palataryň saglaşykly işlemek üçin mühim hem ähmiýeti bolar. Konstitusiýon kanunyň taslamasyna laýyklykda esasy kanunymyzdan bir maddany ayırmak hem de oňa 3 maddany goşmak 27 maddany değişi ütkötmeler hem goşmaçary giýmek teklif edilýär. Hormatly maslahada gatnaşyjylar, biz şu mejlisde konstitusiýon kanunyň hem taslamasyny makullasak Türkmenistanyň mejlisi bolsa bir kanun hem kabul edip gelecek gelen 1 ýanwaryndan güýje girse 1-nji çärekde ulaýatlaryň halk maslahatlary tarapyndan Türkmenistanyň milli geňeşiniň agzalynyň saýlawlary geçirilse onuň maksada laýyk bolar diýip pikir edýär. Hormatly adamlar, konstitusiýon kanun kabul edilmegi ýolunda mundan beýlekde demokratiýalaşdyrmak ýolunda ýene bir hem mühim adım bolar diýip hasaplaýar. Men Türkmenistanyň milli geňeşiniň halkymyzy birleşdirýän we bilet maksatlary ugrukdurýan umumy milli wekilçilik edara öwrüljekdigine hormatly adamlar ber ananýar. Hormatly halk maslahatynyň agzalary, hormatly ýaşurlar, eziz watandaşlar. 2020-nji ýyl garaşsyz döwletimiz üçin aýratyn ähmiýetli ýyllar. Depkinli ösüşler hem giýingerimli özörtmelerim ýoly bilen täze tehnologik eýýäme gadam masýan ýurdumyzda agzyrlykda hem jewitlikde biz ösüşler hem ýeňişli ýollaryny geçýär. Ýokary durmuş ölçegini üpsün eden ägert oly maksatlaryny üstünlükli amala aşyrýar. Bütün dünýäde parahatçylygy, dogonlygy we durnukly ötüşi gazanmakda halkara bileşiň tagalalaryny hemme tarapdan gollaýan öňden guruju maksada gönüktirilen daşary siýasaty alyp barýan döwlet hökümine garaşsyz hemişerik bir taraf vatanımızın ağırlığını belinde kaldırıyor. Vatançılık, insanperverlik, rahmetseverlik, yürürlüğüne eğriyen içerem daşları siyasetimizi, mehriban halkımızın kollamayı, bir karar devletimizin güç, kuvvetine bir anlamayı, maksadı okunu işte ak yürekten katlaşmak, bize täze maksatnamalarym durmuşy geçirmäge de bagdalyga berýär. Anyp barlayan giýingerimli bu işler bir kara döwletimiň geljeğin aýdyň hem ketgitdiýär. Biziň baş maksadymyz bolsa mehriban halkymyzy mundan beýlekde awadan bagçar durmuşdy ýaşamak üçin etmekdir. Hem şu beýik maksatlar uğrunda biz hem gelecekde durmuş siyasetimizi dowam eder. Alyk, zähmet haklaryny we pensiýalary iýerli köpeldir. Iqtisadiyetimiziň ösüşini has hem şartlanlar. Onuň üçin hem ähli hem çäreleri görer. Gelecekde bizim uzak möhletli we mühim ähmiýetli ýasaty wezipelerimiz içerem daşary siýasat ugrmy öňkülüňine galar. Bu wezipeler demokratik, hukuk, dünýä döwletimiň dörediji we parahaçylyk süýji
ağır hem halkımızın yeryüzündeki adavrayını mertebeni hasa belende götürme arkalı iyiligizleri ve aygıtlı öňe gitmekten ibaretdir. Şoňa da milli iqtisadiyetimiziň berkliginiň, döwletimizin kuwwatynyň köp derejede biziň agdybylikde çekýän häkmetimize, dürüjlük mümkinçiliklerimize baglanam ähli ýolbaşçylar ýolunyň her bir raýaty düşünmelidir. Edi vatandaşlar, hormatly adamlar. Yaşasın berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň täze, ruhlandyrjy, dürüjlük täzen bay durmuşy. Edi vatandaşlar, hormatly adamlar. Yaşasın garaşsyz, baqy, bitarap Türkmenistan. Hormatly halk maksadyna gatnaşyjylar, hormatly adamlar. Geliňini halk maksadynyň gün tertibine hödürlenen mehir aral maslahatlaşaly. Ilkul Ahal welaýatynyň Bawadyhan etrawynyň Akbokir owasynyň ýaşaýjysy pensioner Emeret Turdy Olgan Muhammedowa söz berýär. Aýdy berin. Assalamu alaikum çuňur hormatlanan gahryman arkadaşlar. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Belent mertebeli arkadaş prezidentimiz. Siziň başçylygyňyzda Türkmenistan Halk Maslahatynyň nowatly meclisi geçirilýär. Şuňky maslahatda siziň şu mançykyňyzdan belleşiňiz ýaly. Beýik tüzümleriň ören gyýyska döwürde durmuşa geçirilýäni bilen Garaşly döwletimiz iqtisadtyň kuwwatly döwletleriň atyryna goşulýanyny bilen büýütendiň meseleni. Yetilýän belent tepkitler, öňde duran beýik tutumlara, maksatnamaly işler bolup adalga berýär. Bugün Türkmenistan konstitusiýasyny ütkötmeler we goşmaçylar ýerine hakyna Türkmenistan konstitusiýon kanun kabul edilse, iki palatal parlament döredilip halkymyz ähmeýize hyzmat etmekde wajib ädim bolar diýip berk inanýar. Halkymyza maslahatly biçilen doň gyýyska bolmadygan peýgamber danalar masul ýörelwesine uýýan her bir işini, tutumlaryny halkymyz bilen maslahatlaşmagy däbi öwrün hormatly prezidentimiz nesip bolsa bu döwletli maslahatda öňe süren teklipleriniz, sözgütleriniz yurdunyň täze işine badalga berer. Belent mertebeli arkadaş prezidentimiz, siziň öňdönüş siýasatyň esasyna yurdumyzda döwürbaş şekerleriň, gönüsgolyk obalaryň gurulmagy başymyz göýe ýetirýär. Siziň sevitler toplumyny tenagatlaşdyrmak, milli iqtisadiyetimizi we hususy pudawry we purlysasy ötürmek barada öňde goýan wezipeleriniz Kädir kuwatly welaýatyň döwürbaş kesibini emele getirýär. Öňe sürýän maksatnamalaryň esasyna biziň welaýatyň çägindeki zemine zinetdir oturan ajaýyp binalaryň hatarlary gün-günden artýar. Munyň özi siziň ilkinji nowatda men ähliladam halkym bolar diýen maksadyňyzyň döwlet adam üçin diýen baş ýürelgän esasyna durmuşa geçýäniniň aýdyň alamatydyr. Edi arkadaşlar, biz bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüň bagtyar ýaşullary, siz halkymyz, şol sanda biz ýaşullar barada ýady uzala diýýärsiňiz.
Bunu biz her adımda duyuyoruz. Acayip dövrümüzde yaşlı neslin cemiyetimizdeki ornuna, yaşlarımız vatançılık, halallık, insanperverlik, yukarı ahlaklık ruhuna terbiyelemekteki işleri için katlaşanının ulu baka veriyordunuz. Kahraman arkadaşımız, sizin yan yakınına, Türkmen halkına peşkeş veren acayip eseriniz, bizim devletlülüğe, bağıtıyarlığa, devam eden milli ölgelerimize yol görküş sağımçırak olar. Ata-babalarımızın akılın bakası olmaz terbiyen çağı deyişiyali. Bu kitabımız yaşlarımız terbiyelemekte ulu ehemmiyete iyi olar. Hormatlı Prezidentimiz, yurdumuzda geçen konstitüsyon özgürtmeleri, yaş nesillerimize bir karar devleti miras kaldırmağına, vatanı söygü duygularını terbiyelenmeye giy mümkünçülükle zor diye. Şunun bilen bağlılıkta esas kanunla giyirilmeli teklif edilen ütgötmeleri koşmasaları, biz yaşlılar, bütün halkımız olup, tüytürükten kolluyasın makuliyat arkadaş Prezidentimiz. Bugün tarihte büyük devletler kuran, ata-babalarımızın arzular hasıl oluyor. Siz Türkmen büyük bünyadını kuruyorsunuz, mehriban arkadaşımız. Büyük tutumların revaç olun kahraman arkadaşımız. Mehriban arkadaşımız. Türkmenistan bir taraf mekanı yılının her bir imkanımıza eksilmez büyüsünç diyen devletli tutumların, ösüşlerin, maslahatlaşılayan ve kabul edilen şu acayip fırsatını edil arkadaşımız sizi, ehli halkımızı, mukaddes karıştırılmış 29 yıllık bayram bilen, yurdumun yaşlıların adından tüyüt yürekten mutlayan, sizin canınız sağ, ömrünüz uzak, iyil yurt bekletti, umum adamzat ehmetli, beled tutumlarımız bunun eyleğim, revacatın kahraman arkadaşımız. Sağ olun. Hazır bolsa Türkmen Deniz Derya Yolları Agentliği Balkan Gemi Kuruluşu Avatlaş Zavodi açık görünüşlü faydalar cemiyetinin gemi kuruluşu ve avatlayış toplumun uluslararası meret kılıç Aşirova söz veriyor. Haydi verin. Assalamu alaykum çuңur hormatlanylýan belent mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaykum hormatly halk maslahatyna gatnaşçylary. Hormatly prezidentimiz, sizi bu ähli türkmen halkyny, Türkmenistanyň ulagy kommunikasiýa toplumynyň zähmetseýär işgärleriniň adyndan mukaddes garaşdyrlygymyzyň 29 ýyllyk bayram münasibetli tüý sürekden çykýan gutluklarymyzy kabul etmeňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Türkmenistan bitaraplygyň mekany diýilip atlandyrylan şöhratly ýylymyzyň her bir güni siziň büýmeçler aladalaryňyz bilen şöhratly menzilleri nazarlaýar. Türkmenistanyň ulag strategiýasy uzak möhletleýin häsiýeti eder. Ol geografik taýdan amat ýerleşen ýurdumyzyň sewt we iklim ähmiýetli ýer ulag merkezlerini döretmek üçin logistik mümkinçiliklerden doğal peýdalanmaga giň mümkinçilikler açýar. Şuňur hormatlanylýan belent mertebeli gahraman arkadaşymyz, siziň taýsy tagallalaryňyz bilen ýurdumyzda häzirki zaman we köpügürli ulag kommunikasiýa ulgamyny döretmek babatda büýmeçler uly işler durumşa geçirilýär. Diňe soňky ýyllaryň dowamyna ýurdumyzda sewt we halkara ulag geçirgeleriniň möhüm bölegi bolup duran awtomobil we demir ýollarynyň müňlerçe kilometri, täze köpürler, halkara howa menzilleri gurulýar. Şeýle hem Türkmenmaş şäherine geçirjilik ukyby ýylda 25-27 million tonna ýüke barabar bolan täze Türkmenmaşy halkara deňiz porty hormatly prezidentimiz, hut siziň özüňiziň gatnaşyp akpata bermeňizde açylyp ulanmaga berildi. Gyýtga wagtyň içinde düzümne döwrewap tankerleri, ýük taşaýan gemiler, paromlar girýän milli deňiz sewda floty döredildi. Bu geçirilen işler gadymy beýik Güpek ýolunyň döwrewap keşfini gaýtadan emele getirmekde nowatda kadymdyr hormatly prezidentimiz. Ýakynda bolsa siziň Balkan welaýatyna iş saparyny amala aşyryp, Türkmenmaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň täze energiýa desgalarynyň düýbüni tutmak dawrasyna gatnaşmaňyzy halkymyzy hasy gowandyrdy. Düýü tutulan energiýa desgalary ýurdumyzyň energetika strategiýasyny üstünlikli durumşa geçirmegiň ýoluna nowatdaky möhüm ädim bolup, bina edilen täze desgalary elektrik energiýasy bilen
ıgtybarly üpçün etmäge ýardam berer. Mertebeti belent prezidentimiz. Täze taryh döwründe siziň baş tolluňyzda amala aşyrylýan beýik işler, durmuşa geçirilýän taryhy başlanýşlar dünýä jemgyýetçiligini özüne çekýär. Ýurdumyzyň halkary derejesindäki awraýny hassa artdyrýar. Gahrman arkadagymyz. Siziň geçen ýyl 1-nji Hazar iqtisady forumuna eden taryh çykyşyňyzda ulug ulgamyny amala aşyrylmaly işler we anyk möhletler, taqiq beýan edilen beýannamalaryň üstünde has işen işemek. Şeýlede hazır logistika merkezini döretmek baradaky başlanýşlaryňyz ulug we kommunikasiýa toplumynyň işlerlerini hassa gowandyrdy. Häzirki döwürde Hazar Tevti Uglawadrot serişleriniň ýertebiýet çeşmesi, iklim möçberindäki ulug ustaşyr merkezi, halkary sowdan giňeltmek üçin geljek ulçayak bolup durýar. Bu geçirilýän işler amatlyk hem de howpsuz halkary ulug geçelgilerini öretmäge, ýurdumyzyň baý tebiğ serişlerini özleşdirmäge, daşary ýurt döwletleri bilen sowda ykdysady hyzmatdaşlyk ötürmäge, şeýle hem diýarymyzda öndürilýän önümleri dünýä bazarlaryna çykarmaga giň mümkinçilikler açýar. Halkymyzyň abadançylygynyň, ýaşaýyş derejesiniň hassa gowlanmagyna ýetirýär. Munyň özü bolsa durnukly özçi, hoşniyetli goňşulyk gatnaşyklarynyň ötürmegini, hyzmatdaşlygyny pogtalandyrymagyny üçin edýär. Başymyzyň täze, gözlerimiziň rowşany, ata watanymyzyň her bir günni üstünlikleri, rowaşlyklary beseýän arkadag prezidentimiz. Siziň döwletimiziň ulug ulgamyny halkara ulug hyzmatdaşlygyna işçen goşmak, üstaşyr geçerge mümkinçiliklerini netijeli ulanmak arkaly birleşen multimodal ulug ustaşyr ulgamlaryny we geçergelerini döretmek barada edýän büýmeçler aladalaryňyz işemäge döredip berýän şertleriniz üçin halkymyzyň aýratynda ulug we kommunikasiýa toplumynyň işlerleriniň tüý sürekden çykýan hoşalyklaryny size ýetirmäge ruhsat bermeňizdi haýyş edýäris. Hormatly arkadagymyz, biz şu gün siziň taryhy maslahatda eden çoň manyly çykyşyňyzy uly buýsançylanýardyk. Siziň alyp barýan içeri we daşary siýasatyňyzy şu döwletli maslahatda ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň esasy ugurlary barada aýdanlaryňyzy, halkymyzyň işçen gatnaşmagyna taýýarlanan Türkmenistanyň konstitusiýasyna, üýtgetmeler we goşmaçalar girizmek hakyna Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamasyny biz dol gollaýar. Bu kabul ediljek kanun geljek nesilleriň ýaşaýyş durmuş şertlerini hassa gowlandyrmakda berk binýat bolup hyzmat eder. Ediz arkadagymyz sizi Türkmenistanyň ulug we kommunikasiýa toplumynyň zähmetler işlerleriniň adyndan mukaddes garaşdyrlygymyzyň 29 ýyllyk bayram münasibetli ýene-de bir gezek tüý sürekden utlaýar. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz hemişe aman bolsun. Alyp barýan halk beýikli, dünýä ähmiýetli beýgi işleriňiz elmadama rowaşlyklary besensin gahrman arkadagymyz. Arkadagyň dost doganlyk ýollary, birleşdirýär iklimlary ýerleri, dowamata öwrüp ak akbarlary, ak ýoluňyz geljege şan arkadag, ömrüň uzak bolsun, ýediz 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 arkadag. Sağ olun. Häzir Daşowul welaýatynyň Aktepe etrafynyň oraýerli Ersara ifadynyňky Daýhan birleşiginiň kärençisi Sultan Niýazowa söz berýär. Aýdýarym. Assalamu alaykum, çoňur hormatlanýan belent mertebeli arkadag prezidentimiz. Assalamu alaykum, hormatly basakata gatnaşyjylar. Gahrman arkadagymyz. Siziň daýhalary barada edýän ýadygy aladagyňyz, berýän kömekleri goldoňyz netijesinde bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda oba hojalyk puwdagy uly ötüşlere we özgeçlere eýe bolýar. Oba milli maksat namasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, oba hojalygyny düýpli özgertmekde hem de toplumyny ösdürmekde uly işleriň alınıp barylmagy netijesinde oba hojalyk ekilleriniň öndürüşi ýyl-ýyldan artýar. Gahrman arkadagymyz, siziň tagallalaryňyz bilen daýhallaryň ýokary hili tohum, mineral dökülleri bilen üpçün edilmegi, ilmiň gazananlarynyň önümçiligi ornaşdyrylmagy, biziň toprak hawa şertlerimize görä daşary ýurtlardan ýokary öndürüjilikli kuwatly tehnikalaryň ýygy derli alınıp berilmegi, hususanda paýta ýygmynyň öň ýanynda
paýtaýan kombaýnlarynyň yüzlerçesinin gelip gowuşmagy ýurdumyzda oba hojalyk önümleriniň bereketine bereket goşýar. Siziň parasatly ýol başçylygyňyzda ýurdumyzda azyk bolşulugyny döretmäne gönükdiren işler giňlerimde alınıp barylýar. Siz daýhallar barada biýmetswer aladalar edýärsiňiz. Siziň şu ýyl Gallı oragy wagtynda vilayatlarda iş taparynda bolup, oba hojalygy bilen meşgullanýan daýhallar hemde telekeçiler bilen duşuşup, olaryň çekýän zähmetine münasip baha bermeňiz we beren maslahatyňyz bizi täze üstünliklere uruhlandyrdy. Şu ýyl edermen gallaçylarymyz ak buğdaýyň gadymy mekany hasaplanylýan Türkmen topragyndan 1.400.000 tonnadan aşyryp Kuşkursak buğdaýynyň bol hasylyny öndürmekleri de munyň şaýadydyr. Bu ýetilen sepgitler, ötüşler, hut siziň başda durmaňyz, biýmetswer ihhlasyňyz, taýsyz aladalaryňyz bilen hasyl boldy. Gahrman arkadaşymyz, belent mertebeli prezidentimiz, biz daýhallar hem siziň döret berýän giň mümkinçilikleriňizden netijeli peýdalanýarys. Oba hojalyk ekilleriniň hasyllygy hasta ýokarlanýar. Ekin dolanşygy ýygy giderli alınıp barylýar. Önümçilikde suwy toşytly ullanmakda täze usullar ulanylýar. Siziň ýurdumyzda sanly ykdysadyda geçmek baradaky siýasatyňyz oba hojalyk ulganda hem durmuşa ornaşdyrylýar. Munyň özi tehnikalary netijeli peýdalanmakda, olaryň öndürüjüligi ulanmagynda uly ähmiýete eýe bolar. Munyň üçin baba daýhallarymyz size tükönüksiz sag bolsunlaryny aýdýarlar. Gahrman arkadaşymyz, kärindesinde alan yerimde owa-çowa buğday ekdim. Ýylyň dowamında ihlas bilen ýyda gedip, häzir çeken zähmetimiziň miwesini bereketli agaltyny ýygnaýarys. Türkmenistan bir taraplyň mekany ýylynyň bereketi bilen watan harmanyna paýtanyň bol hasyny tapşyrjakdygymyza inandyrmaga ruhsat edin. Gahrman arkadaşymyz, hormatly prezidentimiz, siziň şu maslahatda eden çuň manily taryhy çykyşyňyzy uly buýsans bilen diňledik. Siziň kalplarymyzy, yüreklerimizi joşdurýan watan halk baradaky aladalar bilen gurşalan ajaýyp teklipleriňizi, öňde goýan wezipeleriňizi çyn yürekden goldaýarys. Häkim paýhata ýugurulan bu taryhy çykyşyňyz biz baba daýhallary, garaşdyk watanymyzyň röwşen ertesi, merdana halkymyzyň eşretli geljegi üçin mundan beýlekde janaýyman zähmet çekmäge, toprakdan bol hasyl almagy uruhlandyrýar, güýjimize güýç goşýar. Türkmenistan bir taraplyň mekany ýylynda mukaddes garaşdyrmamyzyň şanly 29 ýyllyk bayramynyň öňýände geçýän Türkmenistanyň halk maslahatynyň şu mejlisi biziň ertirki günümiziň hasy röwşen ötüşlerimiziň ýene-de ýokary bolmagy ugrunda has möhüm ädimleri belleýär. Siziň Türkmenistanyň halk maslahatynyň hukuk ýagdaýyny kämilleşdirmek, dünýäde bolup geçýän özgertmeleri we döwrebap ýörelgeleri milli tejribämizi nazara alyp, iki palataly ulgama geçmek, Türkmenistanyň halk maslahatyny wekilçilikli kanun çykardy häkimiýetiniň wezipelerini amala asyrýan edaralar ulgamna goşmak babatda öňe süren başlangyçlaryňyz netijesinde esasy kanunymyza girilýän üýtgetmeleri we goşmaçalary doly goldaýarys. Gahrman arkadaşymyz, yerlerde ilatly yerleriniň çäkleri barha giňelýär. İlat gorny ereceli yerleştirmek, owa ilatyny dolandyryş merkezlerini hasta ýakynlaşdyrmak, hem de ekin yerlerini ereceli we netijeli peýdalanmak üçin ýurdumyzyň dolandyryş çäk guruluşyny kämilleşdirmek barada öňe sürilýän teklipleri biz Daşoğuz vilayatynyň ähli zähmet söýer halky bolup bir agızdan doly goldaýarys. Gahrman arkadaşymyz, daýhallaryň ene toprakdan bol hasyl almaklary ugrunda edýän aladaňyz üçin size alkışlarımız çäksizdir. Siziň hemişe janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. İýil ýurt bähbetli, umumy adamzat ähmiýetli, alyp barýan tutumly işleriňiz mundan beýlekde rowaj alsyn. Gahrman arkadaşymyz, daýhanyň ihlasy, rızky ýerdedir. Alkışlar yürekde, buýsans serdedir. Arkadaş Türkmeniň gerçek merdidir. Arkadaşym, ömrüňize bereket. Arkadağı şöhret olsun, şan olsun. Arkadağı şöhret olsun, şan olsun.
sağ olun. Her olsa Levap vilayetinin Türkmen Avar şehrindeki 26. orta mektep müdürünün okuyuşturucu olmazları Leyla Ömürova söz veriyor. Salam alik. Çuңur hormatlanyan belent mertebeli arkada prezidentimiz. Salam alik hormatly ýaşullar, maslahata gatnaşyjy mehriban adamlar. Sizi yetip gelýän mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 29 ýyllyk toýy münasibetli ähli bilim işgärleriniň adyndan tüý sürekden gutlamaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýäs. Türkmenistan bir taraplyň mekany ýylynyň dawaraly taryhy gününe arkada liderimiz sizin insanperwer içeri we daşary siýasatyňyzyň dünýäde parahatçylygyň, dostlugyň dawaralanma uğrundaky umum adamzat bäkwitli işleriňiziň möhüm başlangyçlaryňyzyň elmudama rowaşlyklara beslenmegini arzu edýäs. Gahrman arkadamyz yurdumyzyň pajarla bösýän ähli ulgamlary bilen bilelikde ata watanymyzyň nurana geljegini kesgitleýän bilim ulgamyna goýýan belet tarpaňyz ýaş nesilleriň bilimli, terbiyeli, watan mukaddesliklerine wepaly adamlar bolup ýetişmekleri üçin alyp barýan ägir tuly işleriňiz bilim edaralarynyň ähli işgärlerini diýseň muýsanlar. Muňa bolsa yurdumyzyň bilim ulgamyny ösdürmek, ony dünýä öňülerine laýyk getirmek üçin alyp barýan tutumly işleriňiz şaýatlyk edýär. Yurdumyzyň ähli künjegine siziň sahawatyňyz bilen gurulup hereket edýän, häzirki zaman enjamlary bilen enjamlaşdyrylan orta mektepleri, çağalar baglary, orta hünär we ýokary okuw mektepleri ilm bilim dünýäsine giň ýol açýar. Gahrman arkadamyz siziň bilim bagatdaky hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmak we görnüşlerini giňeltmek, okuw mektepleriniň işini kämilleşdirmek, sanly bilim ulgamyna geçmek barada edýän aladalaryňyz biz bilim işgärlerini hasda gowanlarýar. Baky bir taraplygymyzyň şanly 25 ýyllyk toýunyň bellenilýän ýylyna siziň tagallaňyz bilen Aşgabatda 21-nji ýöreteleşdirilen terbiýeçilik okuw mektebiniň açylmagy, ýaş nesliniň okuýup başarnyklaryny irki ýaşdan başlap ösdürmek üçin şert töredir. Hemde mektebeçenli çağlar edaralaryna berilýän bilim terbiýäniň mektep bilimi bilen ara baglanşygyny hasda berkitmäge ýardam eder. Belent mertebeli prezidentimiz biz baky bir karar Türkmen döwletinde ýaşaýanlygymyzda watanymyzyň röwşen geljegi bolan ýaş nesillerimize bilim terbiýe berýänligimizde biziň zähmetimiziň watanymyzyň geljegine ýurdumyzyň ykdysady kuwwatynyň puwtalanmagyna goşan bolýanlygyna siziň il ýurt bäkwitli mukaddes tutumlaryňyzy durmuşa geçirmäge gatnaşýanlygymyzda juda boýsunýarys. Döredejülükli zähmet çekmekli üçin döredip berýän şertleriňize biz ähli bilim işgärleriniň adyndan size eň silmez alkışlar aýdýas. Gahrman arkadamyz. Kitaby Akyl hazinasy saýan dana prezidentimiz. Siziň ýeti zekiniňiz, çuňur ilmiňiz bilen ýazylan, paýka seleginden geçirip halkymyza peşkeş berýän dürdäne kitaplaryňyz. Şeýle hem ýakyna halkymyza sowgat beren Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabyňyz watan söýüçi nesillerimizi milli ruhda terbiýelemekde bakasyna ýetip bolmajak gollanmadyr, genji hazinadyr. Siziň ýadawsız çekýän zähmetiňiz, watan, halk, il gün üçin bitirýän ägirt uly işleriňiz, ata inäni keramata deňäp, mukaddeslik derejesini hormatlaýşyňyz, ýed arkaňyzdan gelýän döwletli maşgul ojagyňyzy goýýan tarpaňyz, sahawatly, insanperwer, belent adamkärçiligiňiz nesiller üçin nusgadyr. Gahrman arkadamyz biz şu taryhy maslahatda siziň ýurdumuzy mundan neýläkim ösdürmek barada edin çuň manyly, döwlet ähmiýetli, halk bähwitli çykyşyňyzy uly ruhy belentlik bilen diňledik. Siziň parasatly içeri we daşary siýasatyňyzy şeýle hem Agdybir halkymyzyň işin gatnaşmagyna taýarlanylan Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyna Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamasyny halkymyz bolup tüýsürekden gollaýar. Hormatly Gahrman arkadamyz, siziň başda durmaňyzda bu durmuşa geçiriljek özgertmeleriň taryh ähmiýeti bar. Sebäbi berk binýatly döwletde ýaşamak geljekki neslin diňe bir şuwine däl, eýsem nurly tirlere bolan önamny hasda artdyrar. Belent mertebeli prezidentimiz biz bilim işgärleri siziň döredip berýän mümkinçilikleriňizden peýdalanyp edýän çäksiz aladalaryňyza jogap edip ýaş nesli döwrewap bilim
ve milli ruhta terbiye vermekte, vatanımıza, halkımıza, arka dağımıza size vefalı, vatan söyücü nesilleri yetiştirmekte, gucur gayratımızı, okuyup başarınımız bilen dürödücülüklü zahmet çekeriz. Halkımızın eşretli, avadan durmuşta yaşamak için İl-yurt vakfiyetli işleri amala aşırayan kahraman prezidentimiz. Sizin canınız sağ, ömrünüz uzak, belent başınız aman olsun, edin arkadağımız. Göve galyar, devlet bir karar. Asuda, avadan, iller bağıtıyar. Acap dövri, peşkeş veren halkına, belent başın, aman olsun arkada. Belent başın, aman olsun arkada. Köp sağ olun. Häzir erkin guruluşy hususy kärhanynyň başlygy Toýly çary we söz berýär. Aýdy berim. Assalamu alaykum. Soňur hormatlanýan gahraman arkadaşlarymyz. Assalamu alaykum. Hormatly adamlar. Hormatly arkada prezidentimiz. Şu ýyl Türkmenistan bitaraplyň mekany ýyly. Türkmen taryhyna altyn harplar bilen ýazylyp, yurdumyzyň hem halkymyzyň durmuşyna ýatdan çykmajak ýyllaryň birini öwrüler. Çünki bu ýylda biz siziň başlanyňyzda hemişelik bitaraplygymyzyň 25 ýyllyk şan toýuny uly dawra bilen belläp geçer. Hemişelik bitaraplyk. Bu biziň bütün dünýä bilelişi tarapyndan ikrar edilen beýik gymmatlymyzdyr. Hemişelik bitaraplyk. Bu biziň dostlugy, hoş niýetligi, insanperwerligi we ösüş dawranýan beýik taglimatymyzdyr. Hemişelik bitaraplygymyzyň çäre asyrlyk toýunyň bellenýän ýylyny geçirilýän Türkmenistan halk maslahatynyň nowatdaky meclisi hem ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm ähmiýetli syýasy we taryhy wakadyr. Gahraman arkadaşymyz, biz şoň siziň taryhy maslahat eden çoň many çykşyňyzy uly boýsan söylediňledik. Siziň alyp barýan içeri we daşar syýasatyňyzy şu döwletli maslahatda ýurdumyzy durmuş ykdysatydan ösürmeň esasy urar baradadyňyzy. Siziň tagallaňyz bilen agzy bir halkymyzyň gatnaşmagyna Türkmenistan konstitusiýasyna üýt götmeler we goşmaçalar girne kakyna kanun tüýsürekden gollaýar. Bu kanunyň kabul edilmegi öz ösçülüň täze berentlerine galýan ýurdumyzda amala aşyrylýan taryhy özörtmeleriň bir hukuk bilen döreder. Arkada prezidentimiz siziň parasatly başlygyňyzda häzirki wagtda ýurdumyzyň ykdysadyň ähli ýok görüşler gazanylýar. Milli we döwlet maksatnamalary üstünlükli berja edilýär. Maksatnamanyň üstünlükli durmuşa geçirmeň çäklerine ýurdumyň hususy buğdanyny hem dünýä nusraly işler alyp barylýar. Türkmen telekeçileri siziň döwlet adam çünür diýen baş ýörelgäňe esaslanyp ähli urlarda üstünlükli işleýärler. Muňa şoň günü ýurdumyz boýunça jemçer körüm düdümini ýangyç energetik toplum hasaba alınmazdan hususy işleriň paýynyň 70 götürmek oýlamagda bu aýdalanlara aýdyn tutnamadyr. Hormatly prezidentimiz, siziň kabul eden çözüň esasyna ýer bölekleriniň 99 ýylyçenni peýdalanmagy bermegi, uzak möhletden ýeňillikli karlaryň göýüne tutulmagy, o uzak öndürýän telekeçileriň salgytlardan oşadylmagy ýaly golluk himayatynyň süýsüde tüýsürekden hoşallygymyzy bildirýär. Sarpady belent prezidentimiz, biz hem siziň telekeçiler üçin diýen golluk himayatlaryňyza jogap edip, öňçülük işlerimizde siziň berýän ýeňilliklerimizden netijeli peýdalan, alymyňdan üstünlüklerini öňçülüge giňden onaşdyrýar. Damjat altyna deňelýän suwmyza riýa etmän, damjara usulen ekologiýa taýdan arasynda öndürýär. Daşar ýurtdan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan öňleri öndürmek, Türkmenistany öndürýän öňleriň daşar ýurtlary iberlýän meçlerini artdyrmak boýunça netijeli işleri alyp barýar. Ata watanymyzda ýene toprak bilen iş sarşýan, oňa maňlay derini dindirýän, ihlas bilen ähmet çekýän adama aýratyn ul tarpy goýulýar, oňa münasip baha berilýär. Biz hem bir näçe ýyl bäri o gozulugyna terekeçilik işi bilen meşgul bolýar. Yüzlerçe hektar meýdanyna miweli baglary we gök bakçy ekinleri ösürip yetişdirýär. Mertebet belent arkada prezidentimiz, siz Türkmeniň döwletlik ýöreligi hatly ajaýyp beteriňizdi. Adamyň zähmetiň gymmatyna düşünmegi,
zähmedin gadryny bilmegi, onun mertebesini beýerdiýär diýip belleýärsiniz. Bu altına barabaradyr däne cümleleriniz. Biziň bagtyar durmuşymyzyň şam çyrağıdyr. Hormatly prezidentimiz, ata-babalarymyzyň döwlet dillen döwlet ýokar diýen päkim bar. Siziň şu ýyl Gallorow döwrüne, Mary welaýatyna, iş saparynyň çäklerine, şag adamy bilen gelip, biziň owajalyny alyp barýan işlerimiz bilen ýakyndan tanışmaňyz, işlerimizde münasip baha bermeňiz. Bu ýysançly başymyzy göýe ýetirdi. Siziň gymmatly maslahatyňyz bilen öňçülük işlerimizi giňeldip, zähmet çekýän işlerimiň sanyny 2 hesse ýetirdik. Arkada prezidentimiz, siziň şag adamyň düşmegi bilen bu ýyl hasyrymyz hassa bereketli boldy. Siziň golluk himayatlaryňyz, bir de owajalyk ekimleriň görülüşlerini we öňürleýän mukdaryny artdyrmagyna, täze iş orunlarynyň döremegine, hem-de ýurdumyzyň azyk borçunyň üpçün edilmegine, dünýäniň ýakyn ülkeleriniň bir näçesine eksport mümkinçiligini ýokanlandyrmagyna ähli şertleri döredýär. Gahrman arkadaşymyz, sizi garaşsyz, hemiçelik bir tarap Türkmenistanyň ykdysady kuwatyny barka artdyrmagyna, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasly kurlanmagyna, türkmen terekeçileriniň mundan beýlekde özleriniň münasip boşaltlaryny goşşaklaryna anandyrmaga urusat etmeňiz sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz hemiçe aman bolsun. Ediz arkadaşymyz, şirin jandan ziyat, ömürden gymmat, gül watana hyzmat, il halka hyzmat, zähmet bar ýerine bardyr müň nygmat, her pendiňiz ganat bize arkada, alkış size, şöhret size arkada. Köp sağ olun. Erbul Aşgabat şäherindäki 13-nji talyk oýunyň maşgala lukmany Maýa Okuzowa söz berýär. Salam alayk. Şuňur hormatlanýan belent mertebeli arkada prezidentimiz. Salam alayk hormatly halk maslahatyna gatnaşçylar. Hormatly arkada prezidentimiz. Sizi we ähli türkmen halkymyzy mukaddes döwlet garaşdyrlygymyzyň 29 ýyllyk toý münasibetli taglyk goraýşylygymyň agdy bir işgärleriniň adyndan tüýs ýürekden mäherli utlama ruhsat bermeňizi sizden ul hormat bilen haýyş edýär gahrman arkadaşymyz. Halkymyzyň hak gowanlary arkada prezidentimiz. Siz garaşdyry watanmady hemme taraplaryň taýlaşyp ýani ýurda ýurmak maksady bilen uzak geljegi nadarlaýan giň möçberli özgörtmeler üstünlükli durmuşa geçirip ýurdumyzyň beýleki pudoklary bilen bir hatarda tagly goraýşylygymyň binýadyny berkitmek we kämilleşdirmek ugruna biýmeçberi işleri amala aşyrýarsyňyz. Ediz arkadaşymyz, siziň taglyk döwlet maksatnamasy ýurdumyzda tagly goraýyş kämilleşdirmek babatda özgörtmeleriň aýgytly tapgyryna geçmäge badalygy berdi diýip belleýsiňiz ýaly. Maksatnamanyň çäklerini, ilmiň we tehnologiýanyň täze gazananlaryny durmuş ornaşdyrmak barada aladalaryňyz netijesinde milli tagly goraýyş pudogynyň sanlylygyny döredildi. Ýurdumyzyň ähli künjeklaryny iň kämil tehnologiýaly, lukmançylyk enjamlary bilen üpçün edilen halkara saglyk merkezleri, hassahanalar, şipaxanalar, şäherler, oba saglyk öýleri gurulyp halkymyzyň hyzmatyna berildi. Hormatly prezidentimiz, enelere bolan biýmeçber söýgüýüňiziň, tarpaňyzyň we hormatyňyzyň beýany bolan ene taqdim, mukaddeslige taqdimatly kitabyňyzda aýdyşyňyz ýaly, ýurdumyzyň ene mähir merkezleriniň ählisine, ene we çaga mähirli gatnaşykly hassahana diýen halkara weňamalaryň berilmegem, ýurdumyzda sagdyn nesilleriň kemale gelmegine, eneleriň sagdynlygyny gazanmakda ýetilen tepkitleriň halkara derejesinde iqrar edilýänligine aýdyň şaýatlygy diýär. Awraýly halkara guramalary şol sanny bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy tarapyndan ýurdumda ýygyderli gowşurlaýan halkara weňamalar, derejeler, siziň raýatlaryň saglygyny gorama ugruna alyp barýan umumy adamzat ähmiýetli beýgi işleriňiň iqrarnamasydyr arkada prezidentimiz.
Tağdın nurum şörelgölerini alıp barmakta, wagdyny tihat etmekde, nusgolyk görellämin, çoňur hormatlanýan Lukman arkadagymyz. Zane pederlerimizin paýhasly pikirleri hormat koymak däwini dowam etdirmek bilen, olaryň taryhyny dowamyna döreden, hem-de bize wesiýet eden belent maksatlaryny, halkymyzyň türkmençilik görelgelerini, umumy adamzat gymmatlyklarynyň asyly nusgalaryny özüne jemleýän, Türkmeniň döwletlilik göreligi satly paýhas gymmatlygyňyz, Türkmenistanyň dermanlyk ötümlikleri atly ilmi ensiklopedik eteriňiz, bu beýleki nusgalyk kitaplaryňyz biz Lukmanlar üçin hemişe ýol ýörelge bolup durýar hormatly alim arkadagymyz. Türkmen bitaraplygynyň kämil nusgasyny öredip, onuň halkara derejesinde ikrar edilmegini gazanan milli liderimiz. Hemişelik bitaraplygymyzyň şanly 25 ýyllyk toýunyň dawraly bellenilýän Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýylyna uly ruhy belentlikde geçýän şu taryhy maslahatda Sizin hukuk ve dünýäwi döwletimizde kämil jemgyýetiň demokratik ötüşini hil taýdan täze derejede çykarmak maksady bilen öňe süren başlangyçlaryňyza laýyklykda taýýarlanylan Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçalar germek hakyna konstitusiýon kanunynyň taslamasyny seýlehem jemgyýetde adam mertebesini goramak, gollamak we ona hyzmat etmek boýunça baş wezipeleri ýerine ýetirmekde, döwlet häkimiýet edaralarynyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak üçin amatly şertler döretmek maksady bilen öňe süren başlangyçlaryňyzy bütün halkymyz bolup doğallygyna gollaýar edýär arkadagymyz. Bu döwletli tutumlaryňyzy iş ýüzüne durmuşa geçirmekde, tagly goraýş işgärläriniň öňüne goýan wezipeleriňizi üstünlikli durmuşa geçirmek ugruna ak ýürekden zähmet çekdiňizde sizi inandyrmagy ruhsat ediň arkadaky prezidentimiz. Agdybiýet türkmen halkymyzy bir başa jemläp, tagdynlygy ruhy belentligiň ak ýolundan kämillige tarap anamly alyp barýan gahrman arkadagymyz. Türkmen milletinin sagdynlygynyň we bagtyarlygynyň hatirasyna siziň hemişe janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman bolsun. İl ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan sogaply işleriňiz rowaçlyklara betlenden arkadaky prezidentimiz. Siz türkmeniň keramatly ykbaly, alkyslyda, şöhratlyda arkadag, sizdedir geljegiň rowşan ak ýoly. Alkyslyda, şöhratlyda arkadag, alkyslyda, şöhratlyda arkadag, alkyslyda, Köp sağ olun, oturun. Eğer olsa Haravi bölümünün terkerdesi Upa uğradıqlayıcı söz verýär. Aydy verin. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belent serkerde başdy. Hormatly adamlar, ediz watandaşlar, sizi Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýylyna, ata-babalarymyzyň ygtyýary jemgyýetçilik wekilleri bilen iň derwäis meseleleri maslahatlaşyp çözmek bilen bagly, asyly däplerinden ugralýan Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisiniň öz işine başlamak bilen Türkmenistanyň ýaraly işleriniň ähli şahsy dünýäni gutlamagy ruhsat ediň. Biz watan waraşlary, Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň şan 25 ýyllygyny uludan toýlanjak ýylyna geçirilýän bugunky döwletli maslahatda siziň sözden çoň manily maksatnamylaryň çykyşyňyzy bu ýysanç bilen dinledik. Siziň ýurdumyzyň kanun çykarjy edarasynyň guruşyny ýetgetmek, ygtyýarlykdan giňeltmek we alyp barýan işini mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça öňe süren başlangyjyň esasynda taýýarlanan Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgetmeler we goşmaçalar giýilmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamatyny bütün halkymyz şol zanna biz watan waraşlar hem tüýs ýürekden gollaýar. Döwlet berkararlygynyň, halkymyzyň azudalygynyň we paragaçylygynyň kepili bolup durýan esasy kanunymyz, jemgyýetimizi we döwletimizi hemme tarapdan ötürmegi, kanunçylyk taýdan üpjetmek maksatlaryna üstünlük ýetmäk mümkinçilikleri çökdüğüne berkinanýar. Hormatly belen serkerde başymyz. Siz 2020-nji ýyly Türkmenistan bitaraplyk mekany ýyly eglan etdiňiz. Bu ajaýyp şygar dünýäde paragaçylyk pullandyrmak we durnuk ötüş gazanmak ýaly belent maksatlar önüne jemleýär. Şeýle maksatlardan ugralýan garaşsyz hemişelik bitarap Türkmenistanyň goran şäheriyetine ýa bolan harby doktrinaty hem
diňe bir ýurdumyzda ýa-da tebitde däl. Eýtem bütün yer ýüzünde parakaçylygyň, awadançylygyň we ählumum howpsuzlygyň berkarar bolmagyny baş maksat edinýär. Siz watan goroşlarynyň harby hünär usatlyklaryna ýokary baha berip, mukaddes garaşdyrlygymyň şanly bayramçylyklaryny nasip etdi. Her ýylda geçirilýän dawraly harby ýürüşleri, harby guturgöndeşiklerini hut özüňiz gatnaşýardyňyz. Watanymyz süýmekde, mergenlikde, edermenlikde we batyrlykda nusgalyk görüldü görkezýärdiňiz. Biz watan goroşlary tiziň şeýle ajaýyp görülýäňizi, ediz watanymyzda, mäkrwan halkymyzda ak ýürekden bir kemsiz gulluk etmegiň aýdyň mysal hükmüne kabul edýär. Hemde şu dawraly pursatda tize çäksiz alkyş we köp sagyrdyny aýdýar. Gahrman arkadagymyz şu ýylyň 9-njy maýynda beýik watançylyk uruşunda gadandan ýeňişiň şan 75 ýyllygyna bagyşlanyp halk hakydaty ýadygarlyklar toplumyna geçirilen dawraly harby görüş ýowgunyny ýurt üçin döş gören watan ogullarynyň sarpatyny ýene bir gez beýgeldi. Bugun olaryň gahrmançylygyny bütün dünýä ikrar edýär. Munyň şeýledigine tiziň mäkrwan ataňyz Berdimuhammed Anaýewiň Russiýa Federasiýasynyň ýokary döwlet ýyly bolan edermenlik üçin medal bilen ýylanmagy, mäkrwan atagynyň töweşen 206-njy atajylyk diwiziýasynyň 748-nji atajylyk polkunyň töweşen maýdanyň hemde harby gulluk resmi namalarynyň dawraly ýagdaýda goşulmagy aýdyňlygy bilen şaýatlyk edýär. Tiziň parazat ýol başçylygyňyzda bu gymmatlyklaryň Türkmenistanyň gorunmak ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky birinji ýürütülüşdiren harby mektebine ýerleşdirmek boldy. Watan goroşyny bildirýän belen anamyzdan nişan boldy. Çünki ustat mollüm, edermen etker, ilhalar insan Berdimuhammed Anaýewiň nusgalyk görüldüsi nesiller üçin çoňur watan söýjüligi, merdi-merdanalygy, har borjy we palygy we parakaçylygyň goruna tak durmagy belen çağırışdyr. Çoňur hormatlanýan prezidentimiz tiziň ýaňy ýakynna şöhratly taryhymyzdan, milli mirasymyzdan, halkymyzyň döreden watançylyk mektebiniň söz açýan Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi atly täze kitabyny sowgat bermeňiz bolsa, watan goroşlarynyň bu ýygynyny artdyryp, töweşen ruhuny hatda belende götürdi. Hormatly belen serkerda başymyz. Şu taryhyny Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 29 ýyllyk bayramçylygyny nasip etdi. Geçiljek dawraly harby ýürüşden bu ýygynyçyk adamlar bilen geçekdigmide tiziň mäkrwan ataňyz edermen we watançy etker Berdimuhammed Anaýewiň çeýlehem hut tiziň nusgalyk görülýäňde ýerip ediz watanymyzyň goragyny tartmaz gala bolup durjakdygmyda tüýs ýürekden anandyrmagy ruhsat ediň. Goý tiziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman bolsun, döwletli işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Hormatly belen serkerde başymyz. Garaşdyr, wagty tarap watanymyza, mäkrwan halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başyna gulluk edýär. Sağ olun. Häzir bolsa Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutunyň injener mehanika fakultetiniň 3-nji ýyl talibi döwletkerli Hozenberdi we söz berýär. Aýdyberim. Assalamu alaykum. Çoňur hormatlanylýan belent mertebeli gahrman arkadagymyz, hormatly halk maslahatyna gatnaşyjylar. Sizi Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna belent maksatlara ruhlandyrýan şanly garaşsyzlyk bayramy bilen Türkmen ýaşlarynyň adyndan tüýs ýürekden mähirli gutlaýar. Şu ajaýyp pursatda siziň ähliňiziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, ediz watanymyzyň mundan meýlähem güllä besmegini alyp barýan işleriňiziň hemişe rowaj bolmagyny arzu edýär. Çoňur hormatlanylýan mährwan prezidentimiz, siziň parasatly we öňdöňürjülikli başçyňyzyňyz bilen iqtisadiyetimiziň ähli oglary bilen birlikde ýurdumyzyň ilim we bilim ulgamlaryna hem milli maksatnamalar, konsepsiýalar ýygydarly kabul edilip, toplumlaryň özgertmeler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýaş neslin watan söýji, giň göz ýetimli, beden taýdan sagdan, dünýäniň öňdawarjy ilim bilim özgertmelerinden baş çykarýan kämil hünärmenler bolup ýetişmek üçin siziň beýik maksatlaryň rowaşlygyna önüktirilen hemde ýakyndan berýän hemaýat golluglaryňyz netijesinde ediz diýarymyzda häzirki zaman kompýuterlary, okuw tehnika enjamlary, interaktiv multimedia tehnologiýalary bilen üpçün edilen
bilim edaralary, çağalar bağlary, orta mektepler we dörejülük merkezlerini özüne birleşdirýän täze bilim we döwrewap sport toplumlary gurulup ulanylmaga berilýär. Gahrman arka dağımız, siz ata-babalarymyzyň döreden milli gymmatlyklaryna, asyrly ýörelgelerine aýratyn hormat goýarsyňyz. Siziň mukaddes garaşlaryňyzyň şanly bayramçylygyna ajaýyp dörejülük sowgadyňyz hökümde neşir edilen Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi adly kitabymyz Türkmen halkynyň dünýä nusgalyk asyrly ýörelgeleri baradaky parasatly oý pikirleriňiz döwletimiziň berkararlygyny, watanymyzyň abadançylygyny öpçün etmekde, nesilleri müňýyllyklaryň miýdemez milli ruhuny terbiýelemekde ýol görkeziji mukaddes taglimatlardyr. Siziň şoňur parasat eýlenen bilim, bagtyarlyk, ruhwelentlik, rowaşlyk, sport dostlugy, saglyga we gözellige tarap ýollar. Türkmenistan beýik köpek ýolunyň ýüregi, ine taqdim, mukaddesige taqdim. Elem çire at geder. Döwlet guşy ýaly gymmatly kitaplaryňyz şu günkü we geljekki nesilleriň ykbalyny özgördüp bilýän nusgalyk eserlerdir. Milli lidermiz siziň sportyň ähli görnüşleri boýunça hemde sagdyn durmuş ýörelgesi baradaky beýik halifalyk mektebiňiz biz ýaşlaryň sporta bolan söýgimizi has artdyrýar. Sportda sagdyn durmuş ýörelgesine agrarly bolmakda görkezýän nusgalyk görelýäňiz üçin ýaşlaryň size bolan bysancy bimeçwerdir. Mehriban prezidentimiz, ýaşlaryň hak howanary, gahrman arka dağymyz, siziň Türkmenistanyň magtumlanak ýaşlar guramasynyň 6-njy gurultaýyna eden taryhy çykyşyňyzda biziň beýik geljegimiz, ýaşlaryň bagtyarlygy, kadaly ötüşi bilen berk baglydyr. Ýaşlar watanymyzyň güýç kuwaty we awray mertebesidir diýip bilemeňiz. Alma, bilime teşne bolan biz talip ýaşlary has hem gowanlardy. Köpokap, dünýäniň innowasion özgörtmelerinden habarly bolup, ýurdumyzyň awray mertebesini dünýä ýüzünde dawranyrjak kämil hunarmenler bolup ýetişmäge roklanyrdy. Mehriban arka dağymyz, siziň Türkmenistanyň halk maslahatynaky şoňur mazmunly taryhy çykyşyňyzy beýan eden şoň pähim paýhasy pikirleriňizi öňde goýan aýdyn wezipeleriňizi uly tolgunma bilen diňledik. Siziň parasatly başlanmaňyzda durmuşa geçirilýän konstitusiýon özgörtmeler bizi hasda bysanyrýar. Bu özgörtmeler halkymyzyň şu günkü bagtyar durmuşynyň kanuny goralylygyny hemde geljekki nesilleriň eşretli ýaşamagynyň sarsmaz binýadyny pogtalanyrýar. Biz ýaşlar esasy kanunymyzy kämilleşdirmek barada ykbal ketgitleýiji başlangyçlaryňyzy, öňe süren döwletli teklipleriňizi dol gollaýar. Ediz arka dağymyz, häzirki beýik taryhy döwürde dünýä bileleşiginiň dol hukukly agzasy bolan ata watanymyzy mundan meýlekde ösdürmekde, garaşsyz diýarmyzyň, mehriban halkymyzyň her bir gününi şöhratly ýeňişlere wetlemekde, ýaşlaryň hem öz münasip goşantlaryny goşakdyklaryna sizi anandyrmaga ruhsat edin. Howanlar arka dağymyz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebeňiz hasy belent bolsun. Mehriban halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşyna gönükdirilen hukuk özgörtmeleriňiz mundan meýlekde rowaşlyklara wetlensin. Arkada hem watan goşa ganatym, arkadaga şöhrat, watana şöhrat. Arkadaga şöhrat, watana şöhrat. Arkadaga şöhrat, watana şöhrat. Sağ olun. Käzir Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berýär. Aýdy berin. Şoňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz, sizi we Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine gatnaşjylary, ähli halkymyzy Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň şanly 25 ýyllyk toýunyň toýlanýan ýylyna yetip gelýän bayramymyz döwlet garaşdyrlygymyzyň 29 ýyllyk toý münasibetli gutlamaga ruhsat edin. Mehriban arkadaşymyz, hormatly prezidentimiz, siz biziň agdyr halkymyzy hemişe öz öňden görjekli pähim paýhasyňyz bilen ösüşleriň täze belentliklerine tarap ynamlaryp barýarsyňyz. Siz ýurdumyzy senagat taýdan ýokary derejede ösen, ilmiň we tehnikanyň iň täze gazananlaryna esaslanýan halkymyzyň abadançylygy barada ýadawsyz alady edýän
dünya döwletlerini parahatçylyga, hoş niyetli gatnaşyklara çağıryan döwlet tökmenine dünya tanatdyňyz. Gahrman arkadagymyz, sizin yol başçylygyňyzda geçýän Türkmenistanyň halk maslahatynyň şu tarih meclisinde jemgyýetçilik we döwlet durmuşynyň wajyp meseleleri ara alınıp maslahatlaşylýar. Sizin maslahatda eden çuň manyly maksatnamalaryň tarih çykyşyňyzda ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň hemişelik betaraplygynyň kazananlaryny berkitmek, döwletimizi durmuş ykdysady we meden taýdan ösürmeň esasy uğurlary anyk kesgitlenip aýdyň wezifeleri goýuldy. Hormatly prezidentimiz, sizin Türkmen halkynyň taryhyny we milli mirasyny, dünya ýurtlarynyň oňyn tejribesini göz öňünde tutmak bilen milli parlamentiň iki palataly guruluşyny döretmek baradaky tarih başlangıcınız bilen bagylykda esasy kanunymyza girdiljek üýtgetmeler we goşmaçalar milli döwletliligiň, halk hakimiýetliligiň esaslaryny berkitmekde, kanun çykarjak işini mundan beýlekde kämilleşdirmekde, ata watanymyza siýasy, ykdysady we meden taýdan täze bilentikleri çykarmakda mühim ähmiýeti bolar. Mehriban arkadag prezidentimiz, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne sizin tagallalaryňyz bilen ýurdumyzyň şäherlerini, etraplaryny we obalaryny durmuş ykdysady taýdan ösürmek, ilatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasy gowlandyrmak hemde ýurdumyzyň dolandyryş çäk guruluşyny döwrüň talabyna laýyk kämilleşdirmek, iri dolandyryş çäk birliklerini döretmek maksady bilen giň gerimli maksatnamalar durmuşa geçirilýär. Çuňur hormatlanýan arkadag prezidentimiz, siz tarih çykyşyňyzda ýurdumyzyň dolandyryş çäk guruluşyny kämilleşdirmek, şäher bilen obanyň arasyndaky tapawuty aradan aýyrmak baradaky meseleni orta atdyňyz. Şäherleşmäniň gerimini giňeltmek hemde ilatly ýerleri döwrabap dolandyrmak üçin degişli işleriň geçirilmeligini wezife etip goýdyňyz. Şu maksatlar bilen sizin baştanlygyňyzda dolandyrşyň netijeligini kazanmak, ilatymyz üçin ýaşaýyşyň amatly gurşawyny döretmek, sanly ulgamy ornaşdyrmak, uly kommunikasiýa infrastrukturasyny döwrabaplaşdyrmak boýunça nusgalyk işler durmuşa geçirilýär. Şonuň netijesinde dolandyrş çözgütlerini kabul etmek üçin täze şertler emele geler. Senagatlaşma we şäherleşme derejeleri öser. Hususy bölüň paýy artar. Şunun bilen baglanykda belent mertebeli prezidentimiz, sizin vilayetleriň dolandyrş çäk guruluşyny mundan beýlekde kämilleşdirmek barada biziň öňümizde goýan wezifeleriňizi ýerine ýetirip, taýýarlanan teklipleri sizin garamaňyza hüdürlemek üçin ähli zerur işleri geçirjekdigimiz barada sizi ynandyrmaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýär. Gahrman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz, sizin janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, mertebeňiziň belent bolmagyny, ýurt bähritli başlanýyşlaryňyzyň hemişe rogaç bolmagyny tüý sürekden arzu edýär. Maslahata çykyş edenleriň ähli biziň öňe süren başlanýyşlarymyzy golladylar. Men çykyş eden adamlaryň ählinden minnetdarlyk bildirýär. Biz esasy olaryň aýdan näme tekliplerini hökman göz öňünde tutarys. Hormatly adamlar. Häzir men berkarar döwletimiziň garaşdyrlygyny hem öz ygtyarlygyny puktulandyrmakda, ykdysady kuwatyny artdyrmakda, puduklary ösürmekde, halkymyzyň agdylygyny hem jewsligini berkitmekde, milli desurlaryny aýaly saklamakda, oýam ösürmekde, ulusynlyklary kazananlar üçin şeýlem garaşdyrdyk. Hemişe bitar döwletiň mehriban halkymyň öňüne bitiren aýratyn hyzmatlaryny ulak ýyllaryň dowamyny çeken halal we ihlasly rahmetini hünär usatyny nazar Türkmenistanyň garaşdyryň 29 ýyl baýram münasibetli döwlet hem siraglary bilen siraglama hakyndaky Türkmenistanyň azynan halu owadynyň siraglama hakyndaky hemde Türkmenistanyň hormatly il ýaşasy diýen ady dakmak hakyndaky hem permanlara gol çekjek.
Hormatly adamlar. Ýa hem men aýdyşym ýaly biz şuň döwletimiziň we hem jemgyýetimiziň durmuşyna degişli aýratyn ähmiýetli meselelere seretdik. Ilkinji nowatda döwletimiziň içerem daşary siýasatyny şeýlem Türkmenistan konstitusiýasyny üýtgetmeler hem goşmaşyra giýilmek hakyndaky Türkmenistanyň konstitusiýon kanuny taslamalaryn ara alyp maslahatlaşdy. Öň hem bellek geçişmi ýaly biz halk maslahatynyň geçen ýyllaky meclisinde Türkmenistanyň halk maslahatynyň hukuk ýagdaýyny üýtgetmek. İki palataly parlament ulgamyna geçmek barada taryhym başlanýşlary öňe sürdi. Bir başlanýşlar halkymyza ol hem gyzyklanma döretdi hem de gollawa eýe boldy. Anpalyan işleň netijesinde Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler hem goşmaşyra giýilmek hakyndaky Türkmenistanyň konstitusiýon kanunyň taslamasy taýýarlandy. Bir kanun hem taslamasy hem halkymyz bilen dol ara alyp maslahatlaşdy. Ýa-ni hem bellek geçişim ýaly maslahatda hem çykyş edenler halk maslahatynyň işini kämilleşdirmek we hukuk ýagdaýyny üýtgetmek baradaky teklipleri gollady. Şeýle teklipler hem gollawlar ýolunu ähli welaýatdan ýaşaýan raýatlarymyzdan gelip gowuşdy. Türkmenistanyň konstitusiýon kanunyň taslamasyna ara alyp maslahatlaşmagyň barşynda şeýle şonky çykyşlarda bir näçe teklipler edildi. Häzir sizin garamaňyzda Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgetmeler hem goşmaşyra giýilmek hakyndaky konstitusiýon kanuny hem taslamasyny makulumy hakyndaky hem de Türkmenistan 2021-nji ýylda durmuş ykdysadyny ösürmek hem ýasat ugurlaryny makulumy hakyndaky halk maslahatynyň kararynyň hem taslamalary hödürlenýär. Siz beýhem taslamalar bilen tanışaňyz. Sizin bir kararyň taslamasyna birlikleriniz ýa-da teklipleriniz barmy? Ýokmy? Onu bir kararlary kabul etmäge razy bolsaňyz elinizi hem galdyryp ses bermeňizi haýyş edýär. Şeýlelikde Türkmenistanyň halk maslahatynyň kararlary bir agyldan kabul edilýär. Ýa-ni men bir kararlara gol çekjek. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça köp işler edildi. Men anpalyan bu işlere jemgyýetimiň ählem gattakdan wekilleriniň şo sany hormatly maslahata gatnaşyjylar. Sizin hem işe gatnaşaňyz üçin hem tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Konstitusiýa Türkmen halkynyň parahatçylykly ösüşiniň kepilidir. İl ulusumuzun acayip hem gelecek baradaky rüwüşün arzuwynyň hem beýanydyr. Halkymyzyň arzu islegleriniň hasyl bolmagyny mundan beýlekde tutanýarly işlemek, döretmek, gurmak biziň hemmämiň watançylyk borjumyzdyr. Hormatly maslahata gatnaşyjylar. Bilenni Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgetmek hem goşmaşyr giýilmek hakyndaky Türkmenistan konstitusiýon kanuny kabul etmek üçin Türkmenistanyň meclisine garamagyna hödürleýär. Türkmenistanyň meclisiniň deputatlary Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeleri we goşmaşyra giýilmek hakynda konstitusiýon kanunyň taslamasyny ara alyp maslahatlaşdylar. Soňra halk maslahatynyň meclisi öz işini dowam etdi. Hormatly maslahata gatnaşyjylar. Türkmenistanyň meclisiniň deputatlary Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgetmeler hem goşmaşyra giýilmek hakyndaky konstitusiýon kanuny taslama boýunça ara alyp maslahatlaşmalary geçirdiler. Häzir men bir konstitusiýon kanuny taslamasy boýunça deputatlaryň gelen netijeleri arada
hava vermek için Türkmenistan'ın meclisinin başlığı Mehmet ve söz veriyor. Haydi verin. Cumhur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz, sizin alyp barýan tarasatly döwlet siýasatyňyzyň esasyna milli döwletlilik, halk häkimetini berkarar etmek baradaky gadymdan gelýän ýol ýörelgelerimizden, halkymyzyň baý durmuş tejribesinden ugur alınıp, ýurdumyzyň döwlet guruluşyny, hukuk ulgamyny ýygyderli kämilleşdirmäge, jemgyýetçilik durmuşyny demokratiýalaşdyrmagy, ata watanymyzyň parahatçylygyň we ösüşiň ýoly bilen täze sepgitlere çykmagyny üpjün etmäge gönükdirilen möhüm işler durmuşa geçirilýär. Siziň başlamagyňyz bilen bir ýyl mundan ozal ýurdumyzda başlanan konstitusiýon özgertmeleriň täze tapgary munyň aýdyň misalydyr. Siziň parasatly başlanmagyňyzda we gözgön ýol başçylygyňyzda ýurdumyzyň esas kanunyny kämilleşdirmek boýunça konstitusiýon topar üstünlükli iş alyp bardy. Milli parlamentimiziň iki palataly guruluşyny döretmek baradaky mesele bütün halkymyz tarapyndan ara alınıp maslahatlaşyldy we ähli deruri işler geçirildi. Raýatlarymyza konstitusiýamyzy täzelemek bilen baglanlykda esasy kanunymyza degişli götmeler we goşmaçalar girizmek boýunça öz tekliplerini bermäge giň mümkinçilikler döredildi. Belent mertebeli prezidentimiz halkymyzyň ähli wekilleriniň gatnaşmagyna, halkara hukugynyň umumy ikrar edene kadalaryna, konstitusiýon guruluşynyň dünýä tejribesine we öz milli döwletlilik ýörelgelerimize laýyklykda taýarlanan konstitusiýon kanunynyň tatlamasy Türkmenistanyň halk maslahatynyň şu günkü meclisiniň garamagyna hödürlenildi. Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçalar girizmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň tatlamasy şu gün belent mertebeli prezidentimiz siziň ýol başçylygyňyzda geçirilýän umumilli forumda dolu makullanyldy. Tatlamada dipkinli ösýän, ykdysat taýdan kuwatly, bäklişige ukyply döwletimiziň hukuk binyadyny mundan beýlekde berkidýän, siziň ýygyderli durmuşa geçirýän döwlet adam çüýnür diýen siýasatyňyz öz beýanyny tapdy. Munyň netijesinde ýurdumyzyň esasy kanuny täzelenip, has kämil mazmuna ýa bolýar. Bu taryhy waka Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýynyň dünýä bilelişigi tarapyndan ikrar edilmeginiň şanly 25 ýyllaryň dabara bilen bellenilýän ýylyna agdyr halkymyzyň beýik maksatlara ýetmegiň ýoluny siziň töwereňizde hassa mäkam jewitleşýänliginiň ýene-de bir aýdyň suwutnamasy boldy. Çuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz şu gün Türkmenistanyň meclisiniň maslahatyna deputatlar Türkmenistanyň halk maslahatynyň makullan Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçalar girizmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň tatlamasyny ara alyp maslahatlaşdylar. Siziň parlamentiň iki palataly ulgamyny döretmek barada öňe süren taryhy başlangyjyňyza laýyklykda esasy kanunymyza girilen üýtgetmeleriň we goşmaçalaryň milli geňeşiň halk maslahatyny we meclisini döretmegiň onun işini kuramagyň hukuk binyadyny emele getirmekde mühim ähmiýetli çykyşlarda aýraty noktalyp geçildi. We konstitusiýon kanunyň kanun deputatlaryň bir agzdan gollamagyna kabul edildi. Hormatly prezidentimiz, mehriban arkadaşymyz, sizi we türkmen halkymyzy ata watanymyzyň täze taryhyna mühim waka milli parlamentimiziň iki palataly guruluşyny döretmegiň hukuk binyadyny emele getirýän konstitusiýon kanunynyň kabul edilmegi bilen gutlamaga ruhsat edin. Ata watanymyzy insan arzularynyň hasyl bolýan ýurduny öwren gahrman arkadaşymyz şu dabaraly pursatda Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçalar girizmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunyna gol çekmeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär, mehriban arkadaşymyz. Belent mertebeli prezidentimiz, siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, mertebeňiziň belent bolmagyny, ata watanymyzyň gülläp ösme uğruna durmuşa geçirýän beýik işleriňiziň rowat bolmagyny tüýs ýürekden arzu edýäris. Hormatly maslahada gatnaşyjylar. Näme görüşiňiz ýaly
Türkmenistan'ın meclisinin deputatları konstitusiyon kanunu kabul etmeliyen neticeye geldiler ve bir ağızdan ses verdiler. Yadır men Türkmenistan'ın konstitusiyasını ütkötmeler koşmaşlar girdim kakınlar hem konstitusyon kanunu da gol çekecek. Hormatly maslahada gatnaşylar. Cemiyetimizin hem de döwletimin bütünlüğünü dawranýan mukaddes garaşdyrylmanyň 29 ýyl bayramy öňýände Türkmenistanyň konstitusiýony we kanuny kabul edilmegi äwrt uly taryhy wakadyr. Bu waka halkymyzyň taryhynda altın harfler bilen ýazylar. Munyň garaşdyry bir taraf atamızın kuvvetini. Bundan beri aktartırma. Bek iştiramalı aşırma müteahhit iteri verecektiğine bir anan ya. Hem şu davralı fırsatta senin ahliyini hem de mehrivan halkımı, dünyamı, milli demokratik tecrübelere, halkari hukukunun umumlukta ikrar edilen yürürlüklerine hem kadarlarına layık gelen halk maslahatynyň we meclisin işini kämilleşdirmek hem de kanun çıkarıcılık işini amala aşyran edaralarynın hem iki palataly guruluşy öğretmek bilen bağlanşykly Türkmenistanyň konstitusiýasyna ütkötmeler hem goşmaşyra girilmek hakyndaky Türkmenistanyň konstitusiýon kanunyny kabul edilmegi münasebetli hormatly adamlar siň ähliňizi tüýserekden gutlaýar. Hormatly adamlar, cemiyetde adam hukukyny we mertebesini, awadançylygyny hem de rowaçlygyny, parahatçylygyny alalaşygy baş maksat edilýän bir tarap döwletimizde geçen konstitusiýon öwretmelerin adamyň we araýatyň Türkmenistanyň konstitusiýasy tarapyndan kepillendirilen giň hukuklaryny hem de azatlyklaryny üpçün etmäge ýardam eder. Men ýurdumyzyň hökümetiniň agzalaryna, milli parlamentimiň deputatlaryna, cemiyetçilik birleşikleriniň we häkimet ýerli edaralarnyň wekillerine kabul edilen konstitusiýon kanunundan gelip çykan wezipelerini durmuşa geçirme uğrunda hem değişik işler geçirmegi tavsiýär. Hormatly adamlar, şoňky maslahatda ýurdumyz hem dorandyr çäk mesele boýunça değişikli teklipler öňe sürülýär. Bören möhüm mesele bolup durýar, onuň esasy maksady sebitleri durandyrmagy, netijeli uğramaktan, duranlyş çykdyjylaryny azaltmaktan, yerlerde demokratik başlanmışlary gollanmak bilen häkimetin hem yerli dağlarının orunny hasem berkitmekden ibaratdır. Bu teklifler yerli vekiller bilen aral maslahatlaşyly. Şoňra men bu meseleleri etraf şäher vilayet halk maslahatlaryna ýendirerek seredip, soňra ony Türkmenistanyň meclisinde aral maslahatlaşmagy hem de değişik karary kabul etmegi tavsiýär. Hormatly adamlar, biz gelecekde konstitusiýamyzyň kadalaryna hem de ýürürlüklerini berk eýerip demokratik hukuk hem de dünýäwi döwletimizi äwrt ulem ösüşdürüň ýolun öňe alyp barýar. Bu işleri iki palataly parlament ulamy hem netijeli goşar diýip pikir edýär. 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan Türkmenistanyň konstitusiýasyna ütkötmeler hem goşmaşyr girilmek hakyndaky Türkmenistanyň konstitusiýon kanuny herekete girilýär. Hormatly adamlar, şoňdan baglanykda Türkmenistanyň halk maslahatynyň işi besedilýär. Şoňra da gurumçylyk işlerini geçirmek hem zerur bolup durýar. Men häzir Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygyny 2018-nji ýylyň 25-nji sentýabrynda çykaran
birinci buyruğunu güýjüni ýitiren diýip ikrar etmek hakynda hem buyruğu da gol çekçek. Hormatly adamlar. Bizde şu Türkmenistanyň konstitusiýasyna ütgütmeler we goşmaşyra girildi hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanuny kabul edip ýurdumyzyň kanun çykarajy edaratynyň iki palataly guruluşyny döretdik. Täze döredilen parlamentimiziň halk maslahaty palatatyň öz işini başlamak üçin gurulmaçylyk işlerini hem de bir palatanyň agzalarynyň saýlawlaryny geçirmeli. Konstitusiýon hem kanuny laýyklykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty palatatynyň agzalarynyň birinji saýlawlary Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan bellenilýär. Men häzir mukaddes garaşdyrmagyň 29 ýyllyk bayramy giňdenen bellenýän günlerinde geçirilen şu hem umumy milli hem forumda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň birinji saýlawlaryny bellemek hem de Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň işini ýoly goýmak bilen magly gurulmaçylyk işlerini geçirmek hakynda halk maslahatynyň kararyna da gol çekçek. Hormatly adamlar, watandaşlar, bizim sağlyk goraş işgärimiz halkymyzyň sağlygyny goramakda ul işler bitirýärler. Keseleriň öňüni almakda, olary anyklamakda we bejermekde jan aýaman zähmet çekýär. Şoňra da men häzir sağlyk goraş işgäriniň durmuşdaýdan goralyny puktunurymy hakynda hem karara da gol çekçek. Hormatly adamlar, biz şoňky maslahatyň gün tertibine göz öňüne tutulan garaşy döwletimiziň içeri hem daşary siýasatynyň mühim meselelerini seredip oturduk. Men sizin ähliňizi, mehran halkyny mukaddes garaşdyrmadan 29 ýyl bayramy bilen ýene-rakem tüýşürekden gutlaýar. Hem de size bir jan sağlyk, gorawaçlyk, bagtçalyk, awadançylyk barada iň goýum arzular bilen ýürlenýär. Hormatly adamlar, watandaşlar. Eğer ki bir karar döwletimiziň bagtçalyk döwründe halk köpçüligiň dörejilik güýjüniň we ruhunyň barha ýokurlanýanlygy, ata-watanymyzyň mundan berak ykdysady hem durmuşdadan güllep ösmegiň üçin etmäge bolan gazygynyň egilmegi gowandyrýar. Türkmenistan halk maslahatyna şu meclisinde mehriban halkymyň ykdysady hem durmuşdadan ötüşüň almatadan esaslandyrylan maksatnamalaryny durmuşa hem geçirmäge bolan hyzmat hem erk isleg hem maksatlar aýdyň ýüze çykdy. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, hormatly adamlar. Men Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisini gurulmaçykda geçirmek boýunça ählemi işlere ýakyndan gatnaşan adamlara hem siziň ähliňizden tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Size bir jan sağlyk, awadan bagtçar durmuş hem alyp barýan işleňizde ol üstünlikleri tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun. Çok sağ ol adamlar. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, hormatly adamlar. Şonuň bilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisini ýapyk diýip aglan edýär.
Indi bolsa Türkmenistanyň halk maslahatynyň kararlary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçlar girizme hakyndaky Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň tasdiqmasyny makullamak hakynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne garaşy hemişelik bir tarap ýurdumyzda amala aşyrylýan nowatdaky konstitusiýon özgertmeleri berkarar döwletimizi mundan belägem ösürmekde möhüm tapgyry alamatdyr. Konstitusiýon özgertmeleriň düýp manysy hem mazmuny Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçlar girizme hakyndaky Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň metbugatda dowlugyna çap edilen desgapy tasdiqmasy halkmy tarapyndan işin ara alınıp maslahatçylaryna soň taýýarlanan gutornukly tasdiqmasynda beýan edildi. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň halk maslahaty karar edýär. Birinji, Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçlar girizme hakyndaky Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň tasdiqmasyny dowlu makullamaly. İkinci, Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçlar girizme hakyndaky Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň tasdiqmasyny Türkmenistanyň mejlisiniň garamagyna hödürlenmeli. Üçüncü, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda geçirilýän ägurt uly özgertmeleri çaltandyrmak, demokratiýany ösürmek hem çoňlaşdyrmak, kanunçylygy hem döwlet dolanyşyny, kanun çykarjy häkimiýeti amala aşyrýan wekilçilikli idaralar ugumynyň işini munun belägem kämilleşdirmek maksady bilen amala aşyrylýan taryhy işleri, garaşsyz hemişelik bir tarap watanmyzyň adawraýyny belende galyrmak uğruna alınıp barylýan işleri netijeli dowam etdirmek döwlet häkimiýet idaralarynyň hem jemgyýetçilik birleşikleriniň baş wezipelary bolmalydyr. Türkmenistany 2021-nji ýylda durmuş ykdysadyny ösürmegiň esasy urlaryny makullamak hakynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne uly özgerişleri başdan geçirýän garaşsyz hemişelik bir tarap watanmyzy ösüşiň täze belentliklerine galýar. Ýurdumyzyň ösüşiniň häzirki tapgary jemgyýetçilik durmuşynyň ähli urlaryny öňde barjy tehnologiýalaryň sanly ulgamyň hem innovasiýalaryň ornaşdyrylmagy, täze pudoklaryň hem önümçilikligiň döredilmegi, şeride hususy bölegiň giňden ösürilmegi netijesinde ykdysadyň guruluş düzüminiň kämilleşdirilmegi bilen häsiýetlendirilýär. Jemgyýetimizde demokratik özgertmeleri durmuşa geçirmek hem bu urda gazanylan netijeleri berkitmek boýunça ýygyderli tagalalar edilýär. Beýtaraplyk hukuk ýagdaýynyň dünýä birleşigi tarapyndan ikrar edilmeginiň şanly 25 ýyllygyny dawraly belä geçmäge taýýarlyk görýän ýurdumyz dürüjliginiň hem üstünlikligiň ýoly bilen anamly öňe barýar. Iqtisadiýetde, siýasatda, alim bilim, saglyk goraýyş, medeniýet urgamlaryna, owy hojalygyna hem beýleki pudoklarda gazanylýan üstünlikler halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň iýlikderli ýokulanmagyna oňoýly täsirini ýetirýär hem geljege anamyny hasam putolanýar. Biziň umumy adamzat beýikliklerini nazarlaýan sebitde hem dünýäde parahatçylyk hem durnuklygy hem agzybirligi üçin etmäge gönükdirilen beýik işlemimiň alyp barýan içeri we daşary siýasatymyzyň netijesinde beýtarap döwletimizde dost soňlygyň hem bagtyarlygyň mekany urlýar. Onuň halkary derejesindäki adawraýy barha ýokulanýar. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň halk maslahaty karar edýär. Birinji, Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy mejlisine eden çykyşynda öňde goýan wezipelerini Türkmenistany 2020-nji ýylda durmuş ykdysadyny ösürmegiň esasy urlaryny makullamaly. İkinji, döwlet häkimiýet idaralary Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasynyň şäherlerini ýurdumyzda mundan belägem durmuş ykdysadyny ösürmegiň esasy urlaryny durmuşa geçirmek boýunça zerur işleri iýlikderli amala aşyrmaly. Üçüncü, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne durmuşa geçirilýän Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasyny hem beýik özgertmelere gönükdirilen taryhy başlangyçlary Türkmenistanyň konstitusiýasy esasynda ýurdumyzyň syýasy, durmuş ykdysady hem medeni taýdan durnukly ösüşini üpçün etmek uğruna alınıp barylýan giň möçörli özgertmeleri wagt etmegi hem ilata düşündirmegi bu urda ýokary işçilik hem raýat düşünjeligini görkezmäge çagyrýan çagyrşlary ýaýwanlanmagy Türkmenistanyň jemgyýetçilik birleşiklerine hem köpçüliklerini habar berişleri işlerine tapşyrmaly.
Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň birinji saýlawlaryny bellemek hem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň işini ýoly goýmak bilen bagly guramaçylyk işlerini geçirmek hakynda. Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar giýirmek hakyndaky Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň kabul edilmegi bilen baglykda Türkmenistanyň amalaşylýan demokratik özgörtmeleri mundan belekde şuňlaşdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň halk maslahaty karar edýär. Birinji, Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar giýirmek hakyndaky Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň kabul edilmegi, Türkmenistanyň halk maslahatynyň işiniň besedilmegi, hem iki palataly parlament ulgamyny geçirilmegi bilen bagly Türkmenistanyň kanunlaryna we beýleki kadalaşdyrjy hukuklamalarına degişli üýtgetmeler hem goşmaçylary giýirmek işlerini 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli tamamlamaly. İkinci, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň birinji saýlawlaryny 2021-nji ýylyň mart aýynyň soňky ýeşedininde geçirmeli hem şunyň bilen bagly degişli guramaçylyk işlerini geçirmeli. Üçüncü, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň işini ýoly goýmak bilen bagly işleri alyp barmagy Türkmenistanyň mejlisine tapşyrmaly. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğly Berdimuhammedow. Häzir bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi näme bilen tanşydys. Türkmenistanyň garaşçylygyny we öz otaýarlygyny putulandyrmakda, ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmakda, kanunçylygy kämilleşdirmekde we hukuk işini ýokalandyrmakda, ykdysadyň newitgady gurulşy, senagat, ulug we aragatnaşyk, owa we suw hojalyk puduklaryny hemde beýleki puduklaryny ýygydarly ösdürmek boýunça döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde. Mali we ykdysadyň derejesini, önümçiligiň netijelerini, zähmet önürjiligini ýokalandyrmakda, önümiň täze görnüşlerini işläp taýýarlamakda, has täze teknikalary, tehnologiýalary, öňde barjy usullary we tejribeleri önümçiligi giňden ornaşdyrmakda, ilmiň gadananlaryny wagt etmekde, ilatyň saglygyny gorumakda, spordyň dürli görnüşleri boýunça okuw türgenleşik we terbiýeçilik işlerini, ilim we tehnika barada aýratyn gymmatly eserleri döretmekde. Önjeli döwlet we jemgyýetçilik işinde uly üstünlikleri gadananlyklary, ilmiň we tehnikanyň medeniýetiň we sunuwatyň, beden terbiýanyň hemde spordyň, bilim, saglyk we durmuş hyzmatlary ulgamynyň çal tepkinler bilen ösmegine, ýaşlary ata watanymyza çäksiz söýgü, hormat goýmak we wepalyk, mertlik hemde halallyk ruhuny terbiýelemegi we okutmagy, ýokary derejeli hünärmenleri, türgenleri hem sport toparlaryny taýýarlamagy önjeli goşant-goşanlyklar üçin hem garaşy döwletimiň we mehriban halkymyň öňüne bitiren aýratyn hyzmatlaryny köp ýyllar dowamyna çeken halal, ihlasy we görürleri zähmetini, gadanan ýokary netijelerini hem hünär ustatlygyny nazara alyp, şeýle beýtarap Türkmenistanyň beýik garaşçylygynyň 29 ýyllyk bayram münasibetli Türkmenistanyň prezidenti Permana gol çekdi. Resmi näme laýykda ýurdumyň raýatlarynyň uly topary Türkmenistanyň medallary bilen syrgylanyly. Perman metbugatda dowlugyna çap edilýär. Türkmenistanyň Zenan Kalby orjy bilen syrgalamak hakynda berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne halk hojalygynyň ähli puduklaryna wonurjy netijeler ganalylan garaşy watanymyzda kabul edilen maksatnamalar üstünlikle amala aşyrylýar. Durmuşa geçirilýän giň garamly bu işlere ýurdumyzyň zenandaram işe gatnaşýarlar. Ular ykdysadyň dürli puduklaryny ahlasy zähmet çekip, ata watanymyzyň garaşçylygynyň 29 ýyllyk bayramyny uly zähmet üstünlikleri bilen garşylýarlar. Agdyr jemgyýetimizde jebisigi hasam berkitmäge sallamly goşant goşýarlar. Ýurdumyzyň durmuşyna işe gatnaşyp ogul gyýdarna, agtyk şowluklaryna milli däplemede esasynda edip terbiýe bermekde, sagdyn durmuş gadalaryny ornaşdyrmakda, maşgala ojagynyň mukaddesigini gorap saklamakda uly işler bitirýän zenanlar seýle hormaty münasipdir. Türkmenistanyň garaşçylygyny we öz otaýarlygyny putulandyrmagy goşan şahty goşantlary, giňmeşörli maksatnamalary durmuşa geçirmekde, bilim we saglyk uruş ulgamyny häzirki zaman talaplaryna laýykly kämilleşdirmekde, ösüp gelýän
yaş nesli okutmakda, hünärmenler taýýarlamakda, ýaşlary türkmen halkynyň milli gymmatlyklaryna, taryhy mirasyna, gadymy däpdesularyna we adatlaryna hormat goýmak duýgusynda, watançylyk, zähmetseýörlük, edermenlik we mertlik häsiýetlerini terbilemekde. Elata lukmançylyk hyzmatlaryny etmekde gadanan uly üstünlikler üçin aýratyn öňjeli döwlet we jemgyýetçilik işlerini köp ýyllyň dawabyna çeken halal zähmetini nazara alyp, şeýle hemişelik betarap Türkmenistanyň mukaddes garaşlygynyň 29 ýyllyk bayram münasibetli karar edýän. Ýurdumyzyň şuraýatlaryny Türkmenistanyň Zenan halby orjeni bilen seýlagamaly. Aşgabat Maliýe Iqtisady Orta Hünäri Okuw Mekdebiniň direktory Ejegyd Garajaýevna Rahmanowany Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senagat ministriniň Ahal vilayatynyň Aqbody tarap hasahanasynyň maşgala lukmanlar bölüminiň maşgala lukmany Ana Jemal Gellewany Türkmenistanyň bilim ministriniň Balkan vilayatynyň Balkanava şäherindäki TVU uğurlu dersleri ýürütülüşülen 21-nji orta mekdebiniň başlangyç sınıf mugalimi Anur Sultan Niyazur Diýwany Türkmenistanyň bilim ministriniň Daşuw vilayatynyň Könürgünç etrafyndaky 28-nji orta mekdebiniň mugalimi Ogulbolly Allabaýwany Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senagat ministriniň Lewap vilayatynyň Türkmenaba şäherindäki 3-nji Saglyk oýunyň maşgala lukmany Miýogul Berdiýwany Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senagat ministriniň Mary vilayatynyň Mary etraf hasahanasynyň maslahat beriş we anyklaýyş bölüminiň lukmany Amantaş Muhammed Radwany Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsyň ady dakmak hakynda mukaddes garaşlygymyň 29 ýyllyk bayramyny zähmet ýeňişler bilen garşylaýan ata watanymyzyň her bir gününe altyn harplar bilen ýazyljak beýik işler amala aşyrylýar. Iqtisadymyzyň ähli puduklaryna ýokary netijeler gadanylýar. Ady berilen wejibsiň parahat hemde awadan durmuşyň ýurdu bolan beýtarap döwletimiz dünýäde dostlyk, hoşniýetli goňşulyk we parahatçylyk söýjülük daşary syýasaty bilen giňden tanalýar. Garaşy watanymyzyň gadanýan üstünliklerini merdana halkymyzyň agdybiriniň wejibsigine hatam berkitmekde, ýaşlary ata-babalarymyzdan gelýän milli däplemide laýyklykda terbilemekde, ýaşul nesilleri bahatyna ýetip bolmajak işler bitirýärler. El ýurt bähwetli möhüm döwlet ähmiýetli meselleri maslahatlaşyp, geňeşip çözmäge, berkarar watanymyzda alınıp barylýan giňerimli özgertmelere işe gatnaşýarlar. Bizi edil diyarımızda tutumlu başlanışlara hemişe hormatly ýaşullarymyzyň ak pataty bilen badalga berýäs. Şoňa görä ýaşul nesliň barha kemilleşýän jemgyýetimizdäki oruny ýaşamyzy watançylyk, zähmetseýörlük, halallyk, pek ahlaklyk we insanperwerlik ruhuny terbilemekde bitirýän hyzmatlaryna döwletimiz hemişe ýokary baha berýär. Türkmenistanyň garaşlygyny berkitmekde, milli däpdesurlamagy ösdürmekde, mehriban halkymyzyň agdyberini hemde jebisligini potolandyrmakda, ýaş nesillemide edep terbiýe bermekde, uly işleri bitirýänliklerini, hemde durmuşda asylly görülen sosuny görkezýänliklerini nazara alyp, şeýle hemişelik beýtar Türkmenistanyň beýik garaşlygynyň 29 ýyllyk bayram münasibetli karar edýän. Ýurdumyzyň şuraýatlaryna Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsyň ady dakmaly. Magtumlady nahy Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň geografiýa kafedrasynyň professory Amanguly Magtymow Maýy Kuliwadyň nahy Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky ýürütü saatçylyk mektep internatynyň direktory Berdinyýaz Atabaýewич Babanaýazow Türkmenistanyň Käýerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Käýerdeşler arkalaşyklarynyň agdalarynyň durmuş zähmet hukuklaryny gorumak boýunça bölüminiň müdiri Murat Öwgedgeliýewich Haýytow Aşgabat şäherindäki Sapar Murat Türkmenbaşy adynaky ýürütülüşdirilen umumy bilim berýän mektep internatynyň matematika muallimi Ağa Narçaýew Türkmenistanyň bilim ministriniň Ahal vilayatynyň Bagdaýhan etrafyndaky 2-nji orta mektebiniň matematika muallimi Akmurat Kertikow Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasaty ministriniň Ahal vilayatynyň sport we ýaşar syýasaty baş müdiriniň Akbudy etrafyndaky sport mektebiniň müdiri Mehmetguly Meretturdiýew Ahal vilayatynyň Göýekdip etrawynyň ahal geňeşliginiň ahal owatynyň ýaşaýjysy pensioner Şamrat Goçmuradow Halkara Newt we Gaz Uniwersitetiniň Balkanawat bölüminiň umumy teknik dersler kafedrasynyň uly muallimi Amanmurat Uradoğluýew
Türkmenistanyň bilim ministriniň Balkan welaýatynyň Gumda şäherindäki 1-nji orta mekdebiniň fizika mugalimi Şamrat Hydyrow. Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjysy pensioner Döwletniyaz Hojaýew. Türkmenistanyň Kerdeşler arkadaşlarynyň Daşowut welaýat birleşmesiniň başlygy Aşurdurdy Aranowich Allaýew. Türkmenistanyň bilim ministriniň Daşowut welaýatynyň Görew tarapyndaky 17-nji orta mekdebiniň taryh mugalimi Arazmet Jumaguliýew. Daşowut welaýatynyň Niyaz adyndaky etrafynyň Biruna adyndaky geňeşliginiň Bagwan owasynyň ýaşaýjysy pensioner Nurnepes Jumaýew. Türkmenistanyň Saglyk Uruş we Derman Senagaty ministriniň Ölewa welaýatynyň Farab etraf hastakanasynyň anesteziolog reanimasiýa bölüminiň lukmany Kamil Kerimow. Türkmenistanyň bilim ministriniň Ölewa welaýatynyň Çerjew etrafyndaky 19-njy orta mekdebiniň müdiri Rozukly Beşimowich Huddiýew. Ölewa welaýatynyň Saýd etrafynyň mülk geňeşliginiň Gyzan owasynyň ýaşaýjysy pensioner Recep Aliýasow. Mara welaýatynyň Gurbanyguly Haji dini guramasynyň başlygy hem baş imamy Amanyelli Agajanoviç Muradow. Türkmenistanyň Saglyk Uruş we Derman Senagaty ministriniň Mara welaýatynyň Bayramali etraf hastakanasynyň terapiýa bölüminiň müdiri Amanyelli Teşliýewich Humbakow. Mara welaýatynyň Wekil Wadyr etrafynyň täze durmuş geňeşliginiň täze durmuş owasynyň ýaşaýjysy pensioner Kakudurdy Eşekow. Türkmenistan prezidenti Gurbanyguly Berdimuhammedow. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýerlerini ornaşdyrmak, ýurdumyzyň ilatynyň ýokary hili saglyk uruş hyzmatlary we üçinçiligini gowrunmak, saglyk uruş işgärleriniň durmuş taýdan gowruglygyny potranmak hemde ýaşaýyş durmuş şertlerini hasam ýokurundurmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karar bolçakdy. Resminama laýyklykda dünýäde dören ýeti ýokunç keseliniň ýurda getirilmegine hem ýaýramagynyň öňdalmagynyň şäherinde raýatlaň saglygyny berkitmäge hem gowramaga gatnaşan döwlet saglyk uruş idaralarynyň saglyk uruş işgärleriniň aýlyk zähmet haklaryna şol işleri ýerine ýetirýän döwrüniň dowamyna degişli tertibe laýyklykda olaryň aýlyk zähmet haklarynyň unwaş götürümini möçürde goşmaçy hak tölemeli. 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap degişli sanawda görkezilen ýurdun uzakda ýerleşip barmasy kyn bolan owalaryndaky döwlet saglyk uruş idaralaryna işleýän saglyk uruş işgärleriniň aýlyk zähmet haklaryna olaryň aýlyk zähmet haklarynyň 20 götürümli degişli sanawda görkezilen kararyň 1-nji wendinde görkezilenden beýleki owalardaky döwlet saglyk uruş idaralaryna işleýän saglyk uruş işgärleriniň aýlyk zähmet haklaryna olaryň aýlyk zähmet haklarynyň 10 götürüm möçürde hak tölemek belenildi. Türkmenistanyň Saglyk Uruş we Derman Senagaty ministrine häkimliklere degişli saglyk uruş işgärlerini döwlet maksatnamalarynyň şäherine gurulşygy amala aşyrylýan hususy ýaşaýyş ýaryny hemde hususy ýaşaýyş ýaryny gurmak üçin millet ýerleriniň Türkmenistanyň kanunçylygyna aýrykda ilkinji nowatda berilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistan prezidenti Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar giýermek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunyny gol çekdi. Kanun metbuatda dowlugyna çap edilýär. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy buyruk gol çekdi. Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar giýermek hakyndaky Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň kabul edilmegi bilen baglykda Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanynyň meselleri hakynda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň 2018-nji ýylyň 25-nji sentýabrynda çykaran 1-nji buyrugyny 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan güýjüni ýitiren diýip ikrar edildi. Hormatly adamlar, Ünwalta ýurdumyň raýatyny we paýtagtyny Aşgabatda 25-nji sentýabrda saat 20-den 26-njy sentýabrda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyşaryň.
Balıkın ulaytın tutkapiyan butlu xavar bu nordan teleskonto 9-4 metre etiyen şemar usar. Hova gecetine 16-21 gradus günüdünü 27-32 gradus kenar etraflarını 24-29 gradus mayl vurur. Ahir ulaytın tutkapiyan butlu xavar bu nordan teleskonto 8-13 metre etiyen şemar usar. Hova gecetine 11-16 gradus günüdünü 24-29 gradus mayl vurur. Maru vilayetinde az kemurtuğa olup demirgazyk gün nordan teleskonto 8-13 metre etiyen şemar usar. Hova gecetine 8-13 gradus günüdünü 23-28 gradus mayl vurur. Liverpool vilayetinde az kemurtuğa olup demirgazyk gün nordan teleskonto 9-4 metre etiyen şemar usar. Hova gecetine 7-10 gradus günüdünü 23-28 gradus mayl vurur. Daşoğuz vilayetinde az kemurtuğa olup demirgazyk gün nordan teleskonto 9-4 metre etiyen şemar usar. Hova gecetine 7-10 gradus günüdünü 18-23 gradus mayl vurur. Paytahtymyz Aşgabatda üýtgap ýağmurtuğa olup gün nordan teleskonto 9-11 metre etiyen şemar usar. Hova gecetine 14-16 gradus günüdünü 26-28 gradus mayl vurur. Yurdumuz boýunça sentyabr aýynyň 26-syna magnit hadisasynyň goşok täsirli bolmagyny araşdyrýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tolan böreçikleriniň möçörüniň hadadan 15 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertlarynyň adam bedeni ýetirýän oňoýsal täsirleriniň öňelmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ileşer, bu düzgünleri berk berjay etseňiz, ýylyň islerini pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary ýapaşymyzy jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyýarlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolyň, edi dileşer.